Salam mähriman doganlar, giýçäşi edi dilleşler. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Dünýä türkmenläriniň demokratiýa platformasynyň Türkmenim kanalynyň halkyň gatnaşmagyndaky göni efirine başlaýar. Bilşiňiz ýaly biziň gön efirlerimiziň formaty tomaşaçylaryň özara pikir alşy görünüşinde. Inni şu günkü esasy tema bolsa bilinçi ýaly şu soňky günlerde bir näçe tany Türkmenistany watandaşyň arasyna bolup geçen jedeller, dawalar, oňa hiç elle kakýanlar, pursatdan peýdalanjak bolýanlar, onuň üýkülüşip berenler, birzada düşünmän, üýkülesim diýenler, zat edýänler, umumyň şular bilen baglanyşykly käbir meseleleri aýyl-saýyl etmek isleýär. Şu taýda häzir men efiriň nemesini ýiberjek şaklygyny eger baky islese gelsin ýa şu temalarda gön efire gatnaşjak diýenler bar bolsa gelsin. Ýöne şatlyk däl, şatlyk meni efir aljak gel. Şatlyk senem seredýän bolsaň, ýöne biderek nemede oturma, men efir aljak gel seni. Oý naşy biziň gön efire çakylymyz. Inni baky gellermi gelmezmi bilenmok. Men telefona seret bilenmok. Sebebi telefon men kamera görünüşini nurlanýan. Şoň üçin hem teknik sebäpler bilen men başgaça ýazyp edip bilenmok. Inni şu taýda iki tany tarap görünýär. Biri şol elektronik döwlet gurup, elektronik hökümet gurup, hemme zady elektronikalaşdyran sany sistema geçen topar. Onuň beýleki tarapda da ýene şol topardan aýrylyp öz başyna hereket edýän aktivistler. Olaram bilýäňiz, baky biri Birem Bayram Allaliýew. Bayram Allaliýew maňa ses ýazyny beripdir. Bakyň üstü bilen. Meni gorap bilmediň diýe. Bayram, sen näme özüň gorap bilen okmy? Özüňe jogap berip bilen okmy? Men goramaga gerek ýok, goramama gerek ýok. Halk gorap bilýändir. Eger hakykatdanam halal bolsaň, dogry bolsaň, hakykatyň tarapyndan bolsaň, hiç gaýgy etme. Menden öňürtüň maňa ýetirme. Halk arka çykar, gorar. Ýöne şeýle urdatma Bayram. Ýigidi diýe dostundan taran diýe. Bir adam tanajak bolsaň, tirkeşýän adamla seretmeli. Sen bilen baglanyşykly dogry zatlaryň ýalňyş görünmegi, hakykatyň ýalyn görünmeginde iň esasy oýnaýan rol sen ýalňyş adamlar bilen tirkeşmek. Şoň üçin bu temada da ýalňyş adamlar bilen tirkeşeniň üçin şolar bilen bilelikde hereket edip göreniň üçin gynansak da eger gerek bolanda men seni gorap biljek hiç ýyly nemem ýok. Arassa bolan, halkyň tarapyndan bolan, hakykatyň tarapyndan bolan inha Orat, Azat Türkmen, Juma Tapar, Bayram. Şolara näil kömek edilen bolsa, şeýle kömek edilýär. Ýöne bilemok tirkeşýän adamlaryň nähiligini tutuş dünýä bilýär. Şoň üçin ol adamlar bilen tirkeşip soňam başga bir zat gelse ýa-da saňa biri hüjüm etse, men hiç ýyly
edibiljek zadym ýok sebäbi sen meniň elim golumy, aýagymy hemme zadym baglap goýýan. Öz ýalňyşyň bilen baýram. Indi şu taýda gözel şaguly bar. Ýa-da. Men aýdyşmaýaly. Tesbirlere özüňiz tesbirler görünüşinde pikir alşsaňyz, soraglary, temalary ortaga atsaňyz gowy boljak. Salam Döwletbaýan gijirek bolýa ertiri işte gören netip bolsa seni uly höwes bilen dinleýän bir halk hökümine dogry bolan oglanyň arkasynda biz haýyrly gejeler. Sag bol, gözel şaguly bar. Menem dogruny aýtsam özüm nemeden şu giçe gaty giç wagtda şolar ýalak. Sebäbi täze öýde göçdük. Üýdi düzeltmäge çalışýar. Bir tarapdan hem çağalary öwrenişdirmäge çalışýar. Çağalar öwrenişmejek bolýar. Giç ýatýar. Gowkalmaly köp bolýar. Şoň üçin birazjyk gowkalmalydan uzagrak çağalarym ýatandan soň pikir alşarlyýar. Bolmasa menem ýer ýatyp ýer tursam sebäbi 7-de men eýem hereket başlaýan turup iş üçin. Şoň üçin sag bol. Bilýän esasy biziň tomoşaçylarymyz Türkiýede saat täzir 12-ni geçti. Gynanlykda her kimiň işi bar, güýji bar. Şoň üçin hemmeňizi düşünýän, hiç ile gurruňy kynçylygy ýok. Indi şu taýda baky meselesinde men öz garaşlama aýtjak bolýan. Şeýlede baky eger gelse efire Türkmen kim? Türkmenni biri efire geljek bolýar. Kimdigini aýtmasa men alamok. Ýöneşeýle gelýän adamy men alamok efire. Şoň üçin ilki bilen kim gelýän bolsa, men gelýänler awa. Bu kanalyň öz düzgünü bar. Şo düzgünleri boýuna alyp şeýdik gelmeli. Her hili provokatorlar bar, her hili atda erkek bolup aýal maşgalan adyny unutup görenler zatlar şolar ýalaky. Şoň üçin efire ýanky goýan linkimi, sepimi, çakylymy kim ulanyp gelse men şu wagtyna görüp otyr. Türkmenistan mümkin. Gelli biri kimdigini bilenmok, tananmok. Şoň üçin men efire alanmok. Näbelli adamy. Eger şu Türkmenistan bilenmok näme? Sen chatdan ýaz, kimdiň zadyny aýt. Şoňa görä sen bilen Türkmen, salam Türkmen. Men bolýan, men provokator däl, ýöneşýän edijimen, dinleýän sizi. Yeterlik däl bu näme hakda näme çykjak bolýan. Efire çykjak bolýan, näme arada gürüljek bolýan. Şo zatlary aýt. Näme arada gürüljek bolýan. Özüm ullukan harplar bilen ýazýan. Näme gerek ullukan harplar bilen ýazmak, gyýgyrýan ýaly. Indi şeýle bir mesele bar. Mehruman doňlar. Köp adamlar ýazýar, sesi berýär. Hatda käbir sosial medialerdäki men hasaplamdan jaň edip goýanlar bar. Ses ýazyp berenler bar. Kommentariýa berenler bar. Şolar aýdýar, şolar ýalaky döwlet aga näme bolýar? Bu ýöňkü döwürde ýaman bulaşdylar opozisiýa işleri. Opozisiýa aktivistleriň arasyndaky nemeler
ýagdaýlar. Sowal berjek bolsaň, ýaz. Ýok, men efire çykma niýetim ýok diýe. Bu sep efire çykmak üçin ýanky çakylyp link efire çykmak üçin berilýär. Efire çykmajak bolsaň, o studiýa gelmäň nemesi ýok. Şoň üçin soradym. Taza bol. Nämeň alamaty diýe. Inni esasy bu tomoşaçylarymyzy, illeşlerimizi gyzyklandyrýan zat. Men bakyny alýan. Alo, selam aleyküm. Wa selam bakçan. Goýmaýady. Goýamanda selam aleyküm ýeşler. Baky onda goýun soraw jogap bilen başla bereli bolmazmy? Başlayalım. Neme şu biri girjek bolup pelak bolýa, menem studiýa giremok diýe, studiýa girmeýän bolsaň linki basyp näme üçin gelýän men şoňa düşünip bilmedim. Baky gaty köp adam sen bilen baglanşykly, umumyň siziň bolup geçen, siziň bilen baglanşykly ýagdaýlar barada köp sowgan soraýar. Seti berýän ma o ýylyna jaň edip, 7-8 gerek jaň edip, ýöne şeýle sesli gürleşjek bolup, menem internetim açygym bolsa internetde oturamok. Umumyň şey edip, gara başyna gaý bolup beren illeşlerimiz bar. Gürleşjek bolup. Inni şu taýda bir neme bar. Iň köp soralýan soraw şu baky. Ine sen saparyklamyň toporun gyzylanma jemgyýeti barada şu gyzylanma jemgyýet dernekde esasy öňe düşüp öňde hereket eden öňde barjylardan diýmek sen saparyklamyň toporunyň şeýle görünýär. Dälem diýip bilersiň sen. Ýöne şeýle görünýär. Umumyň şolar bilen gatnaşmagy, şo gyzylanma jemgyýeti we şo togerekler. Inni adamlar soraýar. Baky diýen hem üçin bular ýaly köp zat bilýän bolsa, hakykatly şolarla baglanşykly. Hakykatlar bilýän bolsa, näme üçin şu wada esenli diýe halk köpçüligine ýetirmedi diýe. Baky. Zeki zemim. Nädim wagtyna geçip ýetirdi diýip näme diýerler. Ha o näme üçin şu öň aýtmady şu diýe türkmen oğlunyň näme üçin hüjümine garaşdy. Şu türkmen oğlunyň hüjümine garaşman diýe özü diýe aýtsa bolmazdymy diýe. Yo, men aslında ona hiç cevap derdim şunu alaydayım. Näme üçin? Cevap derdim yani. Näme aýtjak derdi? Endi şu näme gurama içinde bolup geçen zatlar hakkında kämir zatları aýtjak derdim yani. Ay so itini goýberenden soň aýtmaly bolýar da köp zatlary. Yo, inni berde siyasi arenada oyun oynanan wagty baky halka ziýan etip biljek zatlar o. Şoň üçin bu zatlary wagtyna açyklap halka doýduruş bersen gowy dälmi? Hökman sana hüjüm edilenini aýtmalym käbir zatlary. Düştayda mesela sizin kanalda ilk çıkış edip başladım ben. Bilýän bolsanız. Mesela ilk çıkış edip başlamda ben aslında köp zada aýtdym ýöne bizim halk düşündümi düşünmedim ben şonu näme bilemok ýöne. Näli garada düşünendir. Belki taýýar däl. Negatif garanam käm bolum. Şolan bolup biler. Sesim gowy eşdilýärmi? Ha, gowy eşdilýär. Ha, gowy eşdilýär, gürläber.
Başka ne mi sorunuz var? Önce soruları bitirelim de ondan sonra. Inni birinji sorag Halkın ne mi şol. soracağı olsa sorasın da. Halktan hem sorag geler. Halk maňa berilen soraglardan men sana bereýin. Inni nowatdaky sorag şu diýe baky şol adamlaň ýani şol saparlyň we şo topornaky adamlaň şol ýalaky halka ziýanly, halka garşy, halkyň bähbidine, ýülgüne garşy şol ýalaky iş edýänini, etjek bolýanyny bilibem. Näme üçin halkyň goragyna çykyp şu zatlary öň aýtmady. Şol saparlygyň şol ýalaky adamdygyny bilibem. Näme üçin şolaň arasynda hereket etdi baky. Ýaman şu şüpheli ýagdaý diýip aýdýarlar. Sen şuňa nähili jogap berersiň? Senin şuna cevap vereceksin. Birinci derneğe açılandan sonra en köp giden olsa ben bir ay otayda bulandırım. Bir aydan sonra ben otaydan ayrıldım. Bir ay geçmeden ayrıldım da şu otaydan. Ondan sonra şu arada ben köp kişi aytacak dinlememe. Yani şu anda ben dinlemeyenler köp oldu mesela. Otayda dedim ben şantaj var dedim. Ondan sonra korkutmak var. Otayda näçe kişi mitinge çağıran bolýarlar. Ondan sonra näme üçin men çağırmadım diýerler. İlk başta çağıran Saparyklyň filine Halmura Söýünüf dämi näme? O Dur Sultan'a tutulandy. Ya da mesela Bayram Allaly Maltepe'de tutuldu. Nemeden Saparyklyň filan grupasına hiç kimin nem etmedi. Bayram Allalyň izine düşmedi. Çıkarmadan näme bolsa da şu otayda 4 kişi tutuldu. Şu gurama adamlar däl mi şolar? Ya da mesela Cuma Sapar. O hacı olan yok mu? O mesela derneğin reklamasını etmedi mi şolar? Derneğin toplantısına girmedi mi şolar? Tutulandan sonra hem onun arkasında yer almadı dernek. Onda derneğe gelen de sen näme diýerler Türkçesi iyi günde näme dost, kötü günde hem biz seni tanamyzak şonu ýaly boljak. O bizden däl diýerler, başga gruppanky. Näme bolanda näme Türkmenistan watandaşy dämi bu? Türkmenistan halky dämi? Haýsy gruppanky bolanda näme? Sen şo watandaş senki dämi? Sen derneğin işi näme? Öz watandaşy bolmak, şonu näme etmek dämi? Başyna bir zat gelende arkasında durmak. Bular derneği partiye ördüler. Parti gitmene başladı. Ana şoň üçin men ayrıldım otaydan. Bir otayda diktator devam ediyor. Diktator kimine näme diýse şo bolmaly. Näle? Kimine näme diýse şo bolar ýaly kiminiň roly näme ýa-da kimine nirden beýle bir nemäni güýje alýar sen pikiriňe görä? Men öňüme aýdyp geçdim şunu hiç. Dinleyenler bilmedim indi gözläp gördülermi? Kimin nerden geleni bilýän barmy? Yok. Şo mende hälem şüpheder edýär. Biren başda näme üçin diýeti? Şunu ýaly bizim arkamyza Türkmenistan içinden ýokary wezipelilerden adamlar bar tanydığımyza diýip. Biz seni kısıştıran vaktimiz näme diýip biz prosto näme guramak içine adam çekmek üçin sana şonu yalan gürledik diye. Bir maňa mı gürledi o yalanı? Yo, on aýdýanlar dogry aslında bak. On aýdýanlar dogry, ol yalan aýdan ok. Şo temada şol yalan aýdan. Biram şu näme de var mesela. Hazır mesela näme diýip çykdym da. Kemine mesela Türkmenistan'a bilgi aktar yazat dedim. Şu an hem kim ayı yok 10 yılda zat deyip nemedi. Hem kim yok 10 yıl zat yok zat deyip çıkış edenler oldu men karşıma. Indi men size bir zat nemedeyin. 27. noyabrmış o garaşsızlık bayramı 27. noyabr değil mi? Oktyabr. Şonda nemede İstanbul Eyüp'te neme oldu, toplantı ettiler.
Nefes kafede. O toplantı. Aha. O toplantıda 2 hafta bu polis nereden geliyor? Ne edip haber aldılar bunlar? İnternetten Ben bildiriş edenlerler. şüpheder. Ya, internetten bildiriş ayrasa da o bir günün içinde 10 yıl organizasyon etmek kıymetli ansatlı değil. Sen İstanbul'un içinde timbol terörle mücadele var, otayda çevik kuvvet var, yine istihbaretten var. Ansatlı değil, 10 yılı hemen toplamak 2 günün içinde. Adamlar meşgul edip otursun. Şimdi yine bir zat şu otayda şonca kişinin suratını hiç başta ben gidemde şunu alaydım da 40-50 kişi vardı şu otayda ortalama. Yöne dediler otayda 100 kişiye yakın adam geldi zat dediler de ben sonrağına doğru Nemet. Şu otayda ne için neme oldu? Kemine kıraç geçip milletin suratını yavaş yavaş çekip oturuyor otayda video çekip surat çekip o gören olanlara ma var şu an. Kemine surat video çekenle. Böyle o neme için değil o. O neyle? Şuna toplantıya gelindi şuna surat çekildi değil o. Millet o suratlar çekilip Groman saytında paylaşılandan son nemedilmene başladı. O kemine geçip oturup telefonda birimle yazışan yal edip telefonda suratını çekip video çekip neymiş oynaya gizli nemelere diye. Bu size şüphe öğretmeyeyim. Inni many sen her yeli nemet bilýän, kabul edip bilýän. Bul birinji derejeli bir fakt däl, bu üçüncü, dördüncü derejeli fakt. Bak ustayda ýadymdan çykmaka ruhsat berden senden bir zat sorajak. Ina bütün illeşlerimiz, vatandaşlarımız seredýä şol sen çykyş eden kanalyň Azat Türkmen kanaly hamala saparyklamla Iklimfa şoň nemesine garşy ýaly. Şeýle çykyş edýär, şeýle agitasiýa, şeýle neme alyp barýar. Ýöne näme üçin maňa garşy hüjüm edilende men İstanbullaky adam satýanlar diýip bir video goýumda şol pasaportluklar bilen baglanşykly şol sapardan soň nemesi toparynyň edýän pasaportluklary İstanbullaky adam satyşyklar zatlar barda men video edemde ýanky şol Merdan Muhammedow mi şol kemine lakamly şol ýanky Azat Türkmen kanaly bilen birleşip şol bir düşmançylykly siýasata alyp bardylar maňa garşy. Şol Azat Türkmen kanalyna aýdylan tökmede maýdy, sen nädip diýe, sen şonu ýadyňa düşýärmi şol kemineň tarapyny tutdy. Şo men videomdan alyp şol kemineň pasportynyň görkezlen ýerini goýup görkezdi. Sen näme üçin şoň pasportyny görkezýäň diýip. Men näme üçin mehemen agentini paş etmeliler. Men näme üçin meheme hökümete, rejime gulluk edýän, halkyň içinde dönüklük, içarlyk, suwulçylyk edýän adamy men näme üçin görkezmeliler? Ýöne ana şol kanal, şo kanallaky adam şoň arkasyny tutdy. Ýadyňdamy? O ýadymda o video. O. Indi bu zatlara nädip düşünmeli sen şolaň içinde? Sen şolaň içinde bolup gördüňde, sen şolar barada köp zat bilýän niýe? Bu nähil bolýar onda? Bular bir-biri bilen düşmanyaly görünüp ýörkä, birden birleşip maňa garşy hüjüm etdiler. Kemineň arkasyny tutdy şondan şol. Näme üçin? O tutan bolup biler. Ýöne meselende açyk gürlemesi gerek bolsa, şunu bir zat var. Mesela kemine Allah'ım rahima size en yek gören adamlarından ikiniz birisiniz. İkingen. Hakikat aydılması gerek olsa. En yek gören adamlarından. Oturanda ikingen gürün ediyat şoladı. Onu näme üçin oň bilen birleşip maňa garşy hüjüm etdi? Indi o sizi ikingen arasındaky mesela iki jurnalistin arasındaky yani ikinci düşünüşmeli onu men düşünmemeliden onu çözmeliden. Yok, kemine şoň bilen bile maňa garşy hüjüm etdi diýen.
Ona men nemedip bilmen yana birleşdi diýip aýdyp bilmen yana ikisi olan mümkini yok. Onu alıp nemetmene. Ona Şol hiç şeyle neme aýdyp bilmen. keminen toporunun hüjümçülerim şonna gow edip kanaly hüjüm etdiler. Her hili bol. Henidem dowam edýär. O taýda ýöne kemine gow neme diýeti grupda sokýal gepi sokunda laf sokman diýerler. Yine şunyalı guramamızı zayalacak bolýarlar, yine bir zat etjek bolýarlar, zat diýip gaz berýär halka. Bu ayrı mesele. Indi men sana bir zat sorajak Döwlet abi. Ha. Sen näme üçin indi şunu kemin hakkında şunça zady bilip mesela men gurrun berelen bilenine sonra şu itomun nemesini neme diýär. Mesela sen şoňa aýdyp bilerdin. Sen dur yanlışın var kemine diýen adamy sen özüň bir gözläp arkasyny sorap gördüňmi diýip aýdyp bilerdin. Sen oňa näme üçin garşylyk bermedin? Men Türkmenoglu bilen gatnaşykda gürleşip beren adam dälem. Men Türkmenoglu bilen gatnaşym ýok men. Türkmenoglu saparyklymy ýazyp bilerdin ýa-da ýorumuna. Türkmenoglu saparyklymyň kanalyndan. Saparyklymyň toporundan. Aşağına yazanın peydasy yok baky. Aşağına yazmak bilen berde hiç zat yok. Şol video sana önüktürülen video däldi. O Sen bilen bağlanşyk mesele birincisinde öwrenmek üçin garaşdym. İkincisinde de birincisinde de şu taýda men adım geçýärmi? Özüm 3 gözek basylyp aýdylýar üstüne basylýar. Siz öz kanalyňyzda paýlaşdyňyz. Men hiç ýyl gaty görüp zat edemem hop. Siz men goýtanýarsyz. Ýöne şunu aýdyp bilerdiňiz. Mesela siz şoň o Barış Saparyklymyň kanalynyň nemesini paýlaşdyňyz. Nämesi şu? Kanalyndaky videonu paýlaşdyňyz. Şonda ýazyp bilerdiňiz. İçinde şunyaly adamlar bar ýöne, şolara temiz adamlar diýip aýtmaň. Araşdyryp görüň diýip aýdyp bilerdiňiz. Yok men hiç wagt olar ýalyky hiç bir zady adamyň tomoşaçylyň pikirini ütgetmek üçin ýa pikirini bir tarapy gönükdirmek üçin işdat edemok. Men goýan. Men Downhouse'un kularam oyan, men Downhouse'un koyunu gollayanmyn. Ine men şu taýda sana da düşünemok, käbir türkmenstanlara da düşünemok. Bu kanalla bir zadyň goýulmagy, görkezilmegi diýmek onu gollayan mansyna, oň bilen bir söýgüli ýaly gatnaşyň mansyna. Ona da hiç karşımak. Mesela şunu ýaly bir zat aýda. Mesela men Allah Murat Rahim'in kanalında çıkamda sizin hem nemeleriniz, fanatlarınız köpüsü bana nemette. Yazdı şu taýda sen şunu ýaly, sen bunu ýaly diýip nemedenler boldu. Ýöne şunu ýaly bir gep bardyr. Men Döwlet Baýkan kanalından başka kanalda çıkış etmem. Bu Döwlet Baýkan bilen men aram açylmagyna gelmeýär. Ýöne şeýle bir zatla. Bak. Sen şu kanalda çıkış edip gow ýalňyşdyň. Hani demokrasiya nirde oldu? Yok, demokrasiya yok bak yok. Hani demokrasiya nirde oldu? Yok. Ol işine gelen wagty demokrasiya diýip işine gelmedik adam olar ýalar. Ona demokrasiya diýilen bak. Demokrasiya dogry düşünmeli. Edenini etmek, edenettilik demokrasiya däl. Edenettilik demokrasiya däl. Demokrasiýany edenettilik türetmenler baky. Şo kanalyň şol adamyň nähiliğini tutuş dünýä bilýär. Hawa, söze gerek ýok. Gow tanalyan biri. Yo, indi ştaýda şunu ýaly bir zat bar Döwlet abi. Sen şol kanalla çykyş etmedik bolsaň, bu mesele başgaça çözülüp bilýärdi. Ýöne mesele bu däl berdi. Bu mesele başkaça çözülmeýär. Bir o içi olu bilen bolan mesele başkaça çözülmeýär. Ýöne ştaýda şunu ýaly bir zat bar. Hemme videomda men aýdandyrym, paşta hemmesinde diýen ýaly. Men hiç kime bağlı däl bilýäňiz. Yo, bağlılık meselesi elbette. Gruppada bağlı. Bağlılık meselesi değil, bakı berdi. Berdi pozisiya meselesi. Pozisiyan belli olmalı, gümürtük olmalı. Belli olmalı pozisiyan. Yine Türkmenistan'da bir oraya. Ne? Bak sen şuma özün ayttın. Bir ay bollum diyen. Bir ayın içinde sen şonça zatlarını bilipsin de sen näme üçin öz halkından saklapsın diye.
Inha iň esasy Ben mesele bir şu. aydan öňem boldum. Ben bir ay sadece o kurama açılarından son boldum. Ondan öňem boldum ben. Paşta 3 ay toplamda 4-5 ayım var otayda. Şolar baradaky hakikatlary näme üçin halka ýetirmediň diýip soraýan. Iň Ne için esasy ben birinji soraw şu şimdi, baky. şimdi şunu aydan Döwlet Baykan kanalda ben her gün bir zat çıkış edemde näme için fantaziyor diýip ne mediatiz o wagt näme için düşünmediňiz onda kelläňiz bile. Yine meniň hem halkyma garşy näme näme için düşünmediňiz? Men şu taýda her gepimde bir näme parol goýup gitdim. Go dinläp görün şu videolary izalyp. Häziram şol köp aydan Türkmenistan hakynda aydan zatlaryň köpüsen bolup otyr. Döwlet ağa mesela özüňe de goýberdim käbir zatlar. Inde kemine hälem şu näme geçe itoğluny gorap maňa näme garşy ýazanlar bar-a. Şolara diýjeğim şu. Hani kemine gorap oturan ýalsyňyz şu taýda. Ýöne kemine ýakynda türk kimligi alyp otyr. Aljak bolup otyr. O mitinge çıkmaň diýip zat edip näme otyr. Onuň bir manasy şu, ikinji bir bahanasy şu. O türk kimligini alana çeli hiç suç işlemeli de sebäbi. Az miting bolsa kemine de gitmeli bolýar. Bu taýda bir zat bolan ýagdaýynda kemine kimlikden iptal edilýär. Berilmeýär kimlik. Indi kimliği alansa ona hem boljak. Hani kemine Türkmenistan'a gidecekti. Demek kemine de Türkmenistan'a gidecekler. Kimliği alansa ona şu groma içindekiler emmesi bir-birden satılmana başlaýar. Yani bunu yazıp koyun bir yere. Ondan sonra yine 6 aydan sonra diyeyim bak sen aytmadın. Ne için Türkmenistan'a aytmadın, halkına aytmadın zaten. Öňünden aydan şuna. Şu taýda gaty geň bir ýagdaý bar bak. Türkmen ogly kontrrazvedka boýunça tälim alan. Şol adamyň akly ýetenokmy? Kiminen kimdigine? Şol adam kontrrazvedka tälim alanna men inanamam. Hiç kili jurnalistikasyndan da men inanamam. Sebäbi näme üçin bilýäňizmi? Şu. Öňüne gelen zada atmana nemesi yok onun. Onu birazcık gözlep görmeli. Men hakkında aydanla hiç bilem doğruda. Men onu şu videolar çıkaran ve gülüp hezil edip aylanıp o meni näme tolk etmediler. Siriýaya gitti. Yok nemetti. Şangay vizan olsa sen İstanbul'da näme işin var. Emme kim sizin ýaly näme del Amerikanyň bir yerlerini yalamak üçin gitmek nemesinde de zorunda da. Bak sen Siriýaya gitdiňmi? Bilmedim. Delilleri var. Çıkarsınlar görkesinler ana. Adyalar çıkarsınlar görkesinler. Men başta diýdim mi? Kartlar açık oynayacak mı? Özleriniz meydan okudunuz. Kartlar açık oynayalım dedim. Ben hiç korkam ama kartları açın oynayın dedim. Dakika izledim gör közün. Ne için Siriýaya gittin? Yok 45 yaşında yaşın zaten. Gülecek devlet. Yo şol adam şo maglumatlary bilgeçi berýärmi ýa-da bilen okmy? Bilen o İsat bilen oksa birincisinde ilk videosunda da bilen ok İsat. Ayda oturan zatları boş zatlar çünkü. İkincisinde vapşe özünü yerden yere soktu. Men tananlar otayda gülü otyrlar olanlara. Ne çekişi sapşe ne yazıp otyr bak diye sen diye. Ne bak şeyle oraya seret. Inni sen tarapyndakylar şoň hakyky suratyny, videosyny görkezirler halka. Ondan sana garşy bolanlarym sen suratyny görkezirler. Yo men suratymy görkezilmedi otayda baş. Sen suratyny görkezirler bak. Siz bir ýerde oturýarsyňyz. Şu ortada kiminen ýanyna özüni oynadyp boş gürleýän bir Türkiýe watandaşy otur, paşşaryp ondan törde kemine möjük işaratyny eli bile görkezýär. Ondan sağ tarapda başta bayram otur. Bayram bilen araňda bir adammy, iki adammy näme şolara ýalyk bir otur. Hemme adam şey edip
möjek işaratyny edip suraty düşüpsiň. Ha işte. Yine şu 27. neme o nemeti Eyüp Sultan'da çekilen surat taşı. Yöne Nefes görkesin benim için problema yok. Onu ya öz aralarında paylaşıp neme ediversin. Yöne kimine hem köp bazırki etçek olup gören sıpıcırlıkla var ya şolana bolmacağını bilsinler. Belki kim bilir kimliği iptal edilip bilir. Yo. Köp zatlarda. Inni şuraya alakay. Ben şunu bir zada edip geçeyim de devlet ha şu tayda. O perdenin arkasında oturup klavye kahramanı olup o arkadan iş öğrü oturanlar var ya hemmesine kovubiliyor. Olaram neme geliyor. Oçuru gelip var ya. Olan kimine bile oturma. Gat arkayı neme de oturma. Senin az kemen tanıyandırın. Bir iş edende A'dan Z'ye çeli planım vardır. Birim utulacak nememe sporuma hiç yaşanam girmeyen. Ona maydıp geçeyim şu taydan düşünene. Inni sizin tarapyňyzdaklara türkmen oğlunun suratyny videosunu nemetdi goýdy olaram tenkini inni şuwa türkmen oğlu ilýanyň hem kimdigi ortada baky diýilýäniň hem kimligi ortada kim gazanlaştaýda baky Şurada mı? Kazanan belli olmadı. Hele izi ama neme gidecek. Bu serial alı gidip oturacak mı izi? Andi de neme verecekti de. Her yurdun, haysi yurtta kim yaşayan olsa şu yurdun istetine verecekti de. Bersin. Ana meneme açık ayı. Bersin. Ne için girdiğin kulluğuna vermeli? Bileme olan işi şonu ya gördünüz mü? Belli ortada belli. Halk bunun kararını halk düşünsün. Halk versin. Kimin kimliği ortada. Hani onlar verecek diye otira. Znaş bunlar işleye. Versin. Anne menem aydı otin. Versin. Hemmedat ortaya çıksın. Bakay. Hemmedat ortaya çıksın. Ayıl sayılı olsun. Onun menem öz düşüncemi tarafıma aydayn bolýarmy? Men şu problema yok. Halkın veren önemli. Sizden şu halkın içinde. Şoň üçin hiç kim howlukmasyn kararını. Şoň üçin hiç kim howlukmasyn diýe. Halk berer. O ýöne men aýdy on ýalma ultimatum zat berip gorkuzam bolmasyn. Owadan gürlemek bilen bolmaýar. Käbir işler bir zat edip görkezmek bilen bolýar. Ýine açyk aýdy otin bersin. Ne Türkiýe istihbaraty onu alıp pesmidir. Sonra hiç menne soramayalam näme üçin bunu ýalzatla bolot idi. Ya da ola bilmeýärler, ola bilýärler, uje kimin kimligini bilýärler ola. Kimin näme iş edýänligini. Ha kemine zaten men öň bir gezek näme diýdi. Türkiýeň tipi nämesi ýaly näme? Ruslarda Wagner var ha. Ha, o hakynda Naýomnik. Hakynda tutma soldaty. Şonu ýalyp öň bir gezek aýtdy o. Üstünden güldüler, maskarası çıktı. Baki diyeler sen hakkında şunu yal gurrun ediyeler bular deyip havar gelyer ama bersin diyen arkayın men. Korkuyum yok. Baki bir daha soracak senden. Şular ýaly edil şatlyk şeýhypyň şol men oppozisiýadaklara garşy fakt öňe sürjek diýip diňe ondan bundan eşden gıyvatlarını fakt dokumünne dine eştilýän, gıyvat edilýän zatlary fakt dokumünne öňe sürmek dogrymy? Ine sen aýdýan türkmen oglulýan men köp aýdýan, käbir aýdýan zatlaryň dogry däldigini menem bilýän. Men bilýän zatlam. O sen bilýärsin. Men hakynda aýdýanlary bilýärsin sen. Ýöne şol adamlar şol aýdýan zatynyň yalanlygyny, esassyzlygyny seljer bilen okmy? Sen de bak, sen fikrince varmış olarda şo kapasite. Hani jurnalisti wayenny jurnalistikaň gutarupdy. Näme üçin gözläp görmedi? Berde düşünüp bolmayan gaty köp zat bar. Bak. Şoň üçin men şu sakowyň soňuna seretjek. Ýöne şunu hemme kişi bilsin. Men ýeköz malzamam saparyklymlaň tarapyna hiç wagt geçmeýär. Şolar basyp alaýsyn.
Türkmenistanam däl, tutuş türkmenleri şolar batyp alsyn, başartmaz, boljak zat däl ýöne. Dilegelli, bilegelli diýenler. Şon paşa oglan etseler hem men şolaryň tarapyna geçmeýän. Owurdan peýgamber Ben, ýazajak bolýar samsyklar. ay şolar gelse var ya, ben bu zada aydayım mı? Gelmeýär baky. Yok. Mesela diyelim de Allah yüzüne güldü diyelim de şular. Geldi diyelim. Ben öz ayağım bile Türkmenistan'a giderim. Yöne. Halk düşünsün. Galanlı halk düşünsün diyene. Şunçasını aydayım. Birinci etçe işler ne mi? Senem var o spisin içinde. Senem var devlete. Milyon. Hem Zaparıklı klanına protif çıkarma hemmengizler bir-birden gözlemene başlayanız. Birinci etçe işleri o. Arkiv diyeler. Arkivi ne için aydılıyor mi? Arkivi ne için aydılan aydayım mı? Sinedip gör, her 3-4 videoda bir arkivi yatladı koyuyorlar. Çünkü bir Halmurad o tayda Kancal'da tutmak için. Halmurad Söynüfü. Halmurad Söynüfü'nün bu arkivde ne korkusu varsa bilmedim. İkincem, arkivi hemmeden barıp öz greklarını nemetecek bolýarlar, temizlep çıkacak bolýarlar. Ha, o da. Ondan sonra o şu özdel olan yerine de apozisiýadaklaryň barlygyny niýeti şo. Evet, öz delolarynyň yerine de sen men onun bunun delolary geçýär. Ana. Ha, arkiv näme? Ýöne arkiv olar açtırmaýarlar. Arkiv boluversinler. Arkiv diýmek namus diýmekdir. O taýda döwletiň namusy var o taýda. Inni şol hökümetiň içinde işläp, ýokarda işläp beren adamlar bilen bular bilelikde hereket eden soň ondan bular şol ruwatyň özünde rejim bilen işleşýärler. Şol ruwatyň özünde de rejime alternativ bir diktatorlyk döredä efekt diýen häkimeti eline aldym diýen güýçler bilen hem aýratyn bular. Yorgun aşağına girýärler. Bular bir taraply, iki taraply diýen ýaman köp taraply oýnaýarlar. Gaty köp taraply oýnaýarlar. Ýadyňa düşýän bolsa, Çemenören ýapylan kanalynda men bilen interwiu edenne men şo taýda bir zat aýdypdym. Türkmenistanna hamala men soňam gaýtaladym bir näçe gerek öz kanalymda da. Türkmenistanna hamala bir demokratiýa ýol berildi. Daşary ýurtdaky opozisiýa ýol berildi diýip daşary ýurtdan yalanjykdan opozisiýany getirýän ýaly dip şu toporu getirjekdiler. Şeýle planlar bardy. Gaty erwet Türkmenistana gatyp basy berdiler halkara arenada. Şeýdiljekdi. Şoň üçin hem Taparyklym aýdanna bizi gül bilen, gülleseler bilen garşylarlar. Diýeniň sebäbi şol şotaýda. Şo şotaýda şo parolu berdi. Men size wepalydyr. Siziň buýrugyňyzy ýerine ýetirýändir diýip aňyrdaklara aýtdy şonu. Soň ýanky keminejik ondan eýlekiler, beýlekiler bular gaty hetdinden açdy. Ondan bular rejim bilen bile etmeli işlerini şo rejimiň çyzgyndan çykyp inni biz rejimden hem güýçlenip rejimiň öňüne geçdik diýip öz kellelerine göre hereket edip duranlar. Onun rejimdäki kuratorlar hem gördüler, bakdylar, bular kontroldan çykyp barýar. Bulara alternativ edip haydan hasar gysgaly ýagdaýda devetani Kazakistan'daki devekan kopyasy devetani getirip soktular meydana. Ina bugünkü gelinen netije de şu. Bolya onda şoň üçin de Saparykly Murat Kurban İstanbul'a gelende ýüregi azyna çykyp bolup oturdy. Şoň üçin. Hojoýyn bir hojoýyn. Bir hojoýyn tutup otur kuklalaň, gurjaklaň ipini. Bak. Bana tapawuzy ýok. İpimi tutsan artık men üçin hiç men aýdyp geçdim. Men tarap tutamak indi. Men tutamakdym da. Ben geçenlerde biri sorapdy, sen bir zat bolsa
kimin ýandasyň diýip, ana şonda bir jogap beripdim, halkyň ýandaman diýip. Inni şu taýda bir Soragam şu aşağıda kaka geldi İstanbul'dan miting. Kaka geldikmi? Bilemok. Meselem kaka geldi İstanbul'da miting gurnamana gelenne kaka marat diýjek bolýarlar. O. Gurnamana gelenne diýýär habar beripdir İstanbul polislerine protest geçirjek bolýarlar diýip. Yalan gurrun. Olaň özleri internetten ýa-da ýagdaýda biz inha plan ýerde plan etjek bolýar diýip şeýdip ol adamyň İstanbul'a geleniň sebäbi gysgaly ýagdaýda biilini guşap görüş meýdanyna çykyp biljek aktivistleri şolaň ispisegini taýýarlap aňryk getirmekdi. Adam satyrçylykda ýarşýarlar. Şoň üçin adam habarym ýok. Ol düýeji bilen baglanşykly o mesele. Düýeji hiç zat düýejiňem belki ziýanlary eden zatlar bardyr. Ýöne o yalan maglumat düýeji satypdyr, düýeji näme edipdir, yalan urrun. Durşu bilen yalan urrun. Şo şatlyň fakt diýip öňe sürýän zatlary ýaly yalan urrun şo. Ine Türkmenistan döwlet men bir zada göz ýetirdim. Bu liderler öz arasynda bir-birini satyp ýörler, lider däl. Bularyň birine anam ýok. Bu liderler çykyp uğradı, ýollary ýaptyrdylar. Ýok. Ýollar koronavirus sebäpli ýollar ýapyldy. Bu karantina ol bular bile baglanşykly ýok. Bulan hiç tatdyny olar gowulýa. Aňryň oýunjagy bular. Öz mal eýesini tanamasa şumluk diýär. Tanaýar. Ýolu çykalyň ýurda baralyň diýip ýoly ýaptyrdylar. Ýok. Senki yalan urrun. Döwlet senne muňa ananyp sen efire alyp ýörsiň, ýöne şoma men düşünjem bilen bu da sen aýaň aşagyny galýanlardan. Inni şu Türkmenistan ady bilen ýazýan kimim bolsaň elbetde öz düşünjeňi aýdarsyň. Ýöne men çakym öz tejribem tenkiden biraz köprek ýaly görýänmen. Biz siýasy arena şu wagtky ortada ılgap ýörenlerden onlarça ýyl öň girdik. Şoň üçin şu kanalla kimi gürletjegmi, kimin bilen nähili gürletjegmi, nähili formatda gepleşik taýýarlajagmy men karar berýän. Men hakikatyň hatiratyna hereket edýän. Menem aýdyp geçerim. Bir minut dursana, bir minut. Eger siz halallan haramy aýryp bilmeýän bolsaňyz, siýasata düşünmeýän bolsaňyz, strategiýa düşünmeýän bolsaňyz, sözlüğün arasında goýulyp gidilýän parollara düşünüp bilmeýän bolsaňyz, onu düşünýän zadyňyz bilen meşgullanyň. Düşünýän zadyňyz bilen. Men hiç kimden akıl almaga nemem ýok. Şu temada men kimi gürletjegime özüm karar berýän. Ýok planyny gürletseň men seň ýanynda ýokdur. Ýok planyny çykarsaň şeýledir beredir. Bolman geçiň o. Bolman geçiň wara. Kim aýsyz? Ýürege düşdüňiz wara. Bakyn çykarsaň şeýle, ýok planyny çykarsaň beýle, onu çykarsaň beýle. Şatlygy çykarsaň beýle. Hawa, eger men şatlygy efire çykarmadyk bolsam, şatlyň fakt diýilen zatlarynyň boş gürrüňlerdigini nirden bilerdiňiz? Nadanlar. Aňdyrma kelläňiziň bir hiç ýyly şygyrdy ýok daray wara. Şol birini gömmeli de gömüp gidip oturýarsyňyz. Biraz kelläňizi işlediň ha, bir taktika, siýasat, strategiýa diýilen bir zat bardyr. Bir sakogyň soňuna seretmeliler. İçiňiz ýansan çykarjak bakyny.
efire. Men efirimde soňam gitsin ol Azat Türkmen kanalyna da çykyş etsin. Edenden näme? Ýüregi düşdüňiz walla bara. Kim kimin aýagynyň aşagyny gaýýar. Wagty gelende görersiňiz. Baky Düşünmeyeler bana. Yeni adyalar Türkistan yollar açılsa gidelim, yollar düzelse. Bu kelle bilen hiç saadet bilmeye alacak kalan yok. Polat Sarif, seňem aýdýan zatlaň boş zatlar diňe gürlemekden başga zady bilenok, gürleýän zadyňam asla manysy ýok. Gepin gysgasy sowutsuz, klassiski neudashnik. Bah. Voilà, bir ne maýdaýyn da. Tuğleme, Türkmenle de bular ýaly bar ekeni. Allah, bar kenle gürlemene gelende köp bolýar. Neme, şuna bir neme aýdyp geçeýin de. Sen videoda haçanda şu. Bir ay bolup gelýändir şu Türkmenistana 5 ýurt dalaş otelip gürrüň bermän. Aýtdym şonda sen hem inanmadın şoňa. Näme? O 5 ýurt äzer dalaşmana başlady Türkmenistanda zat diýdimi? Men nerden bilýän? Men o zatlar bilmeýänim, nerden bilýän bakyn? Ýok. Diňe sen bilýän. On ýaly. Ýok, o derejede boljagyna men inanamok zat diýdiň, şoň üçin aýdyp otyryn sen. Sana da aşağıdaki yorum yazıp oturanlar aýdyp daha doğrusu. Geçen gün bir video uğradığımda näme boldy şu Edil Aýşym ýal bolup çykmamış olsa. Häzir. Näme boldy? İran, Russiýa, İsrail, Amerika kanaly men hala mok diýdim. Ýok, ýöne boşuna gürlemeýär şu zatlar. Şemal bolmasa ýaprak düşenok şolar. Ay ýok. Bak seret şu sorum. Senem gowy bilýäňde. Senin agent şoň üçin bilýän baky diýe. Agent üçin şonu ýal bolýar, no? Ha, agent bolmak bolar ýaly aňsatmaý. Yo, Türkmenistan nemese 10 kişiden 9 kişi agent. Türkmenistan. Abi diýipdir geçen 22 bin sana agent var diýer Türkmenistanda. Dünyada toplasan şonça bolarmy diýer. Şoda näme diýjek? Seret döwlet men şo Türk watandaşy diýen ýaşuly adam kimdigini we onuň oppozisiýadan näme garaşýanyny sorajakdym sizden niýe? Türk watandaşy diýen şol suratdaky Türk watandaşymyka? Düşünýärmi baky? Mene düşünemok. Menem düşünmedim doğrusu mesela. Kim ka Türk Türkmen oğlunun Türk vatandaşı biri dik görkezýän biri var şataýda. Şomka suratdaky. Karol düşünükledip ýatsana. O suratdaky bolsa o adam oppozisiýa zady bilen nokta dernek üçin kömek etjekdi. Ýöne käbir zatlary öwrendik biz açyk gürlemesi gerek bolsa. Öwrendik, aýryldyk otadan. O bir resmi guramany satjak boldy. Kemine de boynuň üstüne atlap aljak bolanda ýene de şotaýda engel bolan men boldum şotaýda. Halkymyň çapyny berip bu neme gurama alınmaz satylan. Sebäbi otaýda gurama satyn alanda desem onu bilýändir. Mesela bir derneği satyn aljak bolsa näme bolýar? Öňünden saýlaw bolýandyr. Saýlaw bolup ondan soň satyn alyp bilýän, devre alyp bilýän. Ha, üstün alyp bilýän. Baky risk ýa-da. Baky sen öňkü çykyşyňda diýdiň, Türkiýeň mafiýasynyň adyny tutduň. Näme sebäpden şolaň adyny tutduň diýe? Kimin adyny tutduňa şonda mı? Indi haýsysyny Saparyklyň fın gatnaşýanymy ýa-da başgalarymı? Ýok, sen näme? Kimdaý? Birine adyna, bir sanyň adyna, biriniň adyna. Alaaddin Çakıcı diýdiňmi ýa? Haýsy gurrunda? Sedat diýdiňmi, näme diýdiň? Birhatlara diýdiň. Ha, Alaaddin Çakıcı. Şey diýdiň şeýle?
O ikisini nemedendir. Şu Son bulmam mümkün yok diyemek. Skorpion Nemesi. savol köpräk adamlary interwýe çağırdy. Köp adam çykyş etjek bolýan, gepleşik taýýarlajak bolýan ýöne men edil häzir öz işlem gaty köp bolan soň kän wagt aýryp bilen bol. Ýöne netip bolsa şol işler baraçyk geňlenden soň hemmesini bir ýola goýjak. Gow gepleşikler, gow çykyş etjek kadrlama da töweleme netip bolsa şolaryň hemmesini görersiňiz. Togrul Türkmen Salam Döwletagy Türkmen halkymyzyň aň düşünçesinden ýalan sözlemegi adama bahyrlygy, gedemligi çal ýagdaýda aýryp insana hormatly ýüzlenmäni beýnesine salyp bolarmy? Şu arada aýtsaňyz. Aň düşünjäni ösdürmeli. Aň düşünjäni ösdürseň, şo sen diýen zatlaryň özünden bolýar şo. Dowam edeli Liberty savol häli nemede ýazgy gepleşikde Garajoglan bilen özara pikir alşykda senem ýazypdyň efirimi diýip hawa ina efir gatnaş biram Türkmenistan halky diýip biri ýazýardy şo taýda provokasiýa edişdirip şolam geldi-de şu neme efire göreýin-de şonu men näme diýjek bolýar. Şol efiret diýen soň gelir bir zatlar, bir halkyň peýdasyna bolajak bir zatlar aýdar diýsem, olam şol şatlyk ýaly diňe kulakdan eşden zadyny aýdýar edýär. Ýok, Liberty gaçyran zadyň ýok. Näme edip bilýän özüň efirden soň diňläp bilýän. Liberty baky pikirini topla we konkretni bir zatlar aýtjak bol. Watandaş çekip süýnürip oturar zat ýok. Oppozisiýa hakynda da, inniki adamlar hakynda da dogry düşünürsiň diýip umyd edýänni. Baky Ben düşündüm. Yani ben açacağım ama ayrı oturandırmıştaydı. Şimdi yine bir mesele var. Devlet ağa. Sana açacağım. Belki özlem dinleyemem oturandır. Çemenöre hakkında. O neyim için şıltay atmaya başladı. Durup İtoğlu'nun yanında yer alıp men Çemenöre'ni tanıyan mı? Ya da o beni tanıyan mı? Ya da bağlantımız var mı ikimizin? Yok. on neyim için bana diýär? Yo, şıltay atıp zaten edip nemeden bolya. Şu an senin fikrini alayım da şu an. Men bilemem. Arkadaşlarımız var dedin ya. Baky her kim özüne jogap berýär. Çemenöre özüne jogap berýär. Men Çemenöre bilen Yapsaydan yok, ben diyecek bunu yapsaydan dinlep oturan bolsa cevabını berer şolam diyor. Ha elimde onun var, bunun var, çıksın. Ana aşağı silk atıldı, gelsin, aytsın. İkimeden adam yal oturup gürleşse bolýandyr. Inni şol Çemenöre bile bağlanşykly eýleden ýazýanlar, aýdýanlar, zatlar bar. Sözüň gepin gerdişine göre dilegelli bilegelli diýil. Ýok, Çemenöre şolar ýalyky sen kanalyňda komentary ýazýar, näme diýär, eýdýär, beýdýär. Çemenöre özüne jogap berýär. Men özüme jogap berýän. Çemenöre aýratyn adam, men aýratyn adam. Men Çemenöre Garajoglan, Baky, Türkmen ogly, onuň sanan kim şol meydançadan baglansa, her kim özüne jogap berýär. Men hiç kime jogap beremok. Şoň üçin Azat Türkmen'e de jogap beremok, Orada da jogap beremok, Rozbaýa da jogap beremok. Men diňe özüme jogap berýän. Öz edýän işimden, hereketimden özüm jogapkär. Başka adamın edýän hereketinden men jogapkär däl. Men edýän hereketimden başka adamlar jogapkär.
şunu düşünürüp bildim diýip umyd edýän tomaşaçylar. Hawa baki? Ya men diyecek bolam indi şu o İtoğlu'nun kanalına aşağına yazıptır da şunu yalı yok terörist yok bilmem ne Suriye'ye git geldi. Ben en başında da dedim. Var mı elinizde bir zat? Çıkarın. Yok zaten otaydan oturup klavye kahramanlığı yapma. Yanlış bilgiler bilen. Kimin kimliğini bilmem gürlemeyin. Ayçap bolam şu da. Baki. Sonra Şu karşı. Ha Türkmen oğluna gelen de. Ayda sen ayda ondan sonra açacaktın. Şu umuman şu wagtçany syňlap oturdum bolan. Şu özüni aktivistliğin rejime garşy görüşün içinde hasaplayan adamlaryň köpüsiniň aýdýan zatlaryny dinleýän bolan, diňe ondan mundan eşden gıywaty. Hakikat ýok, logika ýok köp aýdylýanda. Bak. Yine şu zat aslında bu Burmut şuna bir jogap bereýin men. Baki soňandan sen özüň görlep. Giç maya gözel, giç ýaşyny hem üçin bu şatlyk diýeni bu kadar büýütdik. Biz boş gürleýänini bilýäs biz. Şatlyk kanala çykyp özüň görkezmedik bolsa. Bilmezdiňiz, bileňiz okduňuz. Hakykatan bileňiz okduňuz. Bilmeýän adamlar ululupdy. Bilmeýän adam, siz meşgul etdiňiz şonu. Soňam diýe ol biri aýdan bolýa, sorag bermedi diýe. Sorag berebilen ok diýe. Sen özüň sorag berebilen o. Gorkup. O näme sorag berebilen? Mene sorag berdim, men soraglyma jogap ýok. Hawa ondan näme bowmalymy adam? Baki, söz sende. Şu İtoğlu'na diyecek bolýan da hani Kemine'nin oğlu var ha dölü. Şon tarafını alıp çıkış eden bolýa. Birem o gazan kelle nemesi var. Sapar ağası. Kakası diye. Yani. Şon tarafını alıp çıkış eden bolýa. Olan hem için bugün açılı şunça üstünden neme eğer yalan mı olsa nem için açıklama vermediler. Üstüne şunça zada aýtdym ben. Han çıkıp diýmelikenler bu yalan, bunusu doğru, bunusu yalan diye. Nem için aýtmadylar munça gün. Yine bir plan mı düzüp atıyorlar? Şular nem için sorap bilen okmu ka? Nujel şu adam, hani jurnalist bu adam. Tim boli vayeni jurnalist kan gutorypdy. Kelle şoňa çenemi işleýär. Ine tökmede atmaly, bir hem ego var, özünü nemetmeli. Bir zadyň içinde meneme vayeni jurnalist kan gutordum ya. Meniň hem alýan aýlygym $10,000 ýene bir zat. Bu mu kamyny edip bilýän işe? Ine özünü öňe çykarmak. Biljekde baki. Ştaýda bir neme Yok. var. Indi ştaýda ýene bir zat var da, şimdi ine ştaýda hazır 50 kişi bolsun, 100 kişi bolsun, 20 kişi bolsun, 5 kişi bolsun, tapawdy ýok. Dinläp oturanlara diýende. Hani sen bir aý bolupsyň, näme üçin aýtmadyň, näme üçin etmediň? Siz hiç mi düşünmeýäňiz? Şunça wagtdan beri izlep gelýäňiz şol adamlary. Hani geçenlerde o gazan kelle neme diýdi? Näme? Eden işiniz var bolsa çıkarıp aydın gör közün dedi. Bol ya. Hiç kim iş etmez. Çeynep ağzına kalmalı. Özünüz düşündüğünüz yok mu? Olar näme edipdir? Şonu gör köz bilsinler han. Näme edenlerini. Milletimi sattılar. En ulu beceren işleri. Ya da o grupdaki kızlara aýratynlykda o Kemine oğlu bilen gürleşe oturanda ey sen bunu pastelin al, sen bunu nemen al diýip gürleşe oturanlarını mı nemetdiler? Ana indi şu taýda şunu aýdyp geçdimi? Şunu hiç kim düşünen o. Ýene 2 günden sonra döwlet ha. Düşünmeýärler bilýärmi? Aýdyp geçdimi sebäbi? Indi baki şu taýda ýanky jogabyň arasy soğumanka men bir üstüne goşaýyn. Maýa gözel ýene şol temany gozgap otur. Şu temany men şu gün ýapýan şu taýda. Men pikirimçe bu şatlyk prosta siziň wagtyňyzy alýar. Her hali gürlep, her hili gürlep halky drazny edýär diýip düşünýän. Ýok.
Yo, men wagtym alanok. Men wagtym alanok. Men özüm oýnadýan adam däl. Men adamam satamok, satdyramok. Şoň üçin taktika, strategiýa, syýasat diýilen bir zat bar. Şatlyk edebi ekramyny gorap gelli kanalna oturdy, gürledi, özüni tanatdy. Vesselam. Näme diýdim? Nemäň başynda efir. Men diýdim, häzir şu sepi iýberýän diýdim. Ýöne şatlyk gelmesin, men aljak gel diýdim. Diýdimmi? Diýdim. Indi şunu diýen adamyň sözünden soňra şular ýaly zat ýazyp oturýarsyňyz. Bular ýaly akylly bolsaňyz. Gelin, bereýin şu kanalyň açaryny, siz alyp baryň. Meňem birazjyk ýüküm memnunsin. Gayrat edin, gollan kömek edin. Çykyn meydana. Liberty beýlik kanalla baky çykyş edenne Döwlet Baýhanyň kanalyna çykyş etme diýip ýazanlara näme diýip jogap berjek? Kim jogap bermeli Liberty? Men jogap bermelimi, baky bermelimi? Düşünüpli däl. Baky sen düşündiňmi? Maňa sorap oturuny alaýsy. Maňa diýip oturan bolsa men hiç kime bagly däl, ýene bir gez aýdy. Ve hiç kime bagly däl. Ve hiç kime meni näme diýip bilmeýär, kontrol etdirmem men özümi. Buna 10 kanalda çykmam, bunun kanaly. Men haýsy kanal görünmeýärse şonda çykarym. Batyr. Baky kim şyltak atýan bolsa şoň adresine ýüzlen. Provokasiýa gerek ýok. Bärti adalet tere diýipdir. Skorpion Baky sen niýe Türkmenoglu bilen niýe ýüz-ýüze gürleşmeliýär? Bu diýe men pikirim diýe. Menem aslynda şol nemede. Şol pikirde siz bu ekrana da çykman öz araňyzda gürleşen bolsaňyz, men aslynda Türkmenoglunyň garaşan hereketim, ädimim bular ýalaky gürrüň bolanna sizem bir toparda bolan adam öz araňyzda gürleşen bolsaňyz ilki başda gowy bolardy diýip men näme diýen ýöne inni boljogy bolly nirek barsa şoňa barsyn ýygy bizem göreli hani bu zatlaryň içinden näme çykýar? Ýok, ma näme diýipdir, umudyny kesipdir, näme diýe? Şu telefonda gürleşende diye sen bana belgeler vermedin diye elindeki diye bilen nemelerin delillerini diye. Ben ne yapayım elimde kozumu sana vereyim. Doğru ve döwlete minnettar günefer alıp barýanyňa sana ters ýazýanlara wagt gidirmen halkymyzyň aň düşünjesini ösdürjek maslahat halal dogry Ýewropanyň insanlary ýaly ösmek barada köp aýtsaňyz gowy bolmazmy? Bolar toğrulu. Ömrüňiz ok bolsun, näme üçin bolmasyn? Maýa gözel goýjakmy ýene näme etjekmi? Why siz maňa näme munýal ters düşünýäňiz? Bu canly ýaýynda kommentariýa ýazýan, men öz pikirimi aýdýan, men döwlet daga, men illedim siziň seretdim siziň söhbetdeşiňize diýe. Seret bilirsiň. Kısa bol, ömrüňiz ok bolsun. Ýöne her gepleşikde, her zatda bir maksat var. Men şu kanallarga alyp barýan syýasatym, men maksadym her kimiň aýdýan zadyny, her kimi dolu görnüşde söz hakkı berip şonu tanatmak. Şatlyk şu kanala çıkıp, şu kanalla çıkış edip özünü tanıttı mı? Tanıttı. Başka kanalla eden çıkışlarına tanıttı mı? Yok. Yok. Selcerk görün. Şu kanallardaki videolarını seyredin. Başka kanallardaki videolarını ikisini deneştirip görün.
Ana şonda hemme datda ortağa çıkar. Häzir Kıyın. Batyr Döwletbaýhan türkmençiligi kän gürlemek ýaraşmaýa, iş bitirmek ýaraşýa diýip oýlanýanam gaty dogry, gaty dogry. Gürleýän adam dilinne bolan iş etmeýä diýmek dilinne. Hemme zat dilinne bolsa bir adam. Şol adamyň iş etmeýänligini aňlady ýaşap. Akylly oýlanýança akmak ýa-da böküpdir diýe nähil düşünýän adam gaty dogry. Gaty dogry. Halkyň hazynasyndan aýdýan sen gurulumsuz liberty eşeğin ýyzyna tirkelen düýü namusdan ölürmüş. Öz etin iye namusçaňlara degişli. Dinleýjilere ýüzlenýän suwlar turlanýança gaýrat edip neytrallygy saklan gaty dogry aýdýar. Soňuna seredin. Bul oýnyň içinde intäk köp oýunlar bar. Soňuna seredin. Aslında düşünsem öňünden belli dändi tek tek aýdyp bermeli de. Sesim eşdilýärmi? Hawa, yo. Men halk köpçüligi psikologiýa taýdan taýýar bolmasa, baky peýdasy ýok. Biz şu özüni oppozisiýa, aktivist ýaly görkezek bolýan adamlaryň kimdigini öwran çeýnäp aýtdyk. Aktivistler allanaýmaň, duzoga düşäýmäň, özüňizi ýatdyraýmaň, özüňizi satdyraýmaň diýip näçe gere aýtdyk. Dinlän boldymy? Şu internetde köp wagtyny halk bilýär kimdigini. Ýöne şu internetde köp wagtyny geçirýänler bar. Klawiaturan gahramanlary. Şolon köpüsi düşünmedi. Indi şunkun ýarty düşündi. Şunkun tak ýarty düşündi. Belki ýarty intägem şol şemal haýy tarapdan öňse şo tarapa gidýär. Şoň üçin hakykatlar aýdanyň bilenem taýýar bolmasa aň düşünje psikologiýasy şoňa kabul etmäge taýýar bolmasa peýdasy ýok. Maýa gözel düşündim sag boluň diýe. Sizem sag boluň minnetdar. Şeýle hiç wagtda goşup oturýarsyňyz, üns berýän bolsaňyz maýa gözel gepleşigi, efiri siz alyp barýaňyz. Ýani siz diýemde tomaşaçylar. Men şu formaty gowy görýän. Tomaşaçylar alyp barýar. Men diňe moderator höküminde rejeleşdirýän ekrana çykarýan. Şu maňa has köp lezzet berýär. Tejribem bolsa, aklym çatýan bir zat bar bolsa, goşmagymy isteseler goşýan. Bolmasa özüm bir zat diýmän, diňe siziň pikirleriňizi näçe köp ekrana getirsem, şonça özümi gowy hasaplaýan. Sag bolun. Ştaýda Batyr Döwletbaýan Allah saňa bersin. Hemmämne sag bersin. Garajoglan bu oýunyň soňy gatyçyna ýazar. Häzir ören bulaşyk ýöne soňunda hemme zat aýyl-taýyl bolar. Türkmen ogly baky meselesi, özara meselesi. Gaty dogry. Näme üçin orta atyrly kimiň bähwidine? Näme üçin diýe şu, meň pikirimje bu, meň düşünüşimje. En son 2 video şu ilk İtoğlu'nu çıkaran videosu var ya, sujeti. Onların böyle Tasen kanalında 2 tane video. İtoğlu diýmen Türkmen oglu diýende näme bolar diýen? Şoňa ben Türkmen ogluna ýakşyramak. Kompliment etdiň bolýar. O Türkmenliğe ýakşaýan bir zat da, gelişýän bir zat delse, onu edýän işler. Ondan şol ýaşyna göre hereket edip bilen okma. Ýaşyna göre hereket edip bilen okma. Onda sen maýandy jurnalist diýäşoň. Söýgünçi ulanmaly. Yo, men söýem, o İtoğlu diýmek söýünce girmeýken. Söýgünçe gir. Ýarysy girene. Söýgünçe gir. Söýgünçe gir bak. O söýende можно biz söýende bolanok. Yok. Men kanalymda bolanok. Bara. Men kanalymda bolanok.
Profesör diyecekler şu an. Näme diýlen öňe söwme. Kim bolsa-da. Kim bolsa-da. Şu sonki 2 videonu izlediniz mi? Siz özünüz biletdi ya o videonu. Şu 2 videoda näme geçti? Täze guramalar açylacak diye. Şolara men näme elimden gelen kömek etjek ýöne vatandaş bolup diýip şonu ýaly aýdypdym. Bir bu benim fikrimde. Şolar hazır açılsa saplarykny falan guramalary izde galma mümkinse. Olary iş edip başlasa olan guraması izde galma mümkin. Mümkin de galya edilmedik iş bolan üçün. Indi ben öz düşüncemi aýdyp bolayyn da anlasam. Bu bir mesele. İkincisi 20. maya çelli diýdi, son 30. maya çelli diýdi. Ta öz bugün aýyň kimlik vatan. O men aýtma sentyabra çekidi o diýip. Öz vatandaşlygyny alana çelli uzatjak şunu. Öz vatandaşlygyny alana çelli. Şunun üçün bu men pikirimce näme diýerler şuna? Adama ünsünü başka yana çekmek lazım. Aslında şu taýda en gazanan Merdan Bolya. Kemine, halkın bildiği dilde aýdy. Kemine Bolya. Sevenen için özleri bize näme kelle tutup bilmejegine göre näme diýdiler? Gelnemene vayenli jurnalisti, veliki vayenli jurnalist var ha, analizci. Onu ortaya sokalım, ikisi çankışsın, otursunlar bular. Biz ama arkadan işimizi yönetelim deyip. Benim fikrim bu. Görünüş şunu görköz ya. Özler o tayda oturup yani o 10 ýar bolanlar oturmak bilen bolmaya. Onlara da gel ya ipin ucu. Liberty ýa. Garazogluň yerlikli wellediň Türkmenoglu baky meselesi däl, gaty dogry. Men gönümel bolmasa-da aýly olarak aýtdym başynda, düşündi. Tökmet hakykat reputasiýa meselesini kädiýen, gaty dogry. Adalat sistemasy işlenok, gaty dogry. Olam diktatoraň instrumenti, gaty dogry. Liberty eliňe güller össin mara. Tutanyň altyn bolsun, liberty. Yaman o ýazdy. Yüregimden aýak galaňa jylgap geçdi. Mene bir sawal aýdýar şuna. Men aýtdym ha. Elinde bar bolsa çıkar dedim. Ben çıkardım. Aýtdym diýjegimi. Her köp zat çıkaramam diýdim. Yani karşılık men Türk jurnalistten garaşamam. Onun arkasında duran var ya, o 2 tane yaşlı bilen o oğulları Buratina. Onlardan garaşı otayım. Atvet oradan garaştım. Yani onlar berip bilmedi. 2 hepde bolup geldi. Bakı. Ine senem seyrediyen şu kanala. Şu kanallaki efirlerde çıkış ediyen adamların yazıyan zatlarına üns ver. Inha Liberty. Onun yine var 4-5 tane şular yalakı neme var. Belki 7. Tomaşaçı var. Şeyle zatlar yazıyalar olun. Tilpek çıkaraymalılar. Hakikaten ömürleri uzak olsun. Inha Liberty var. Onun Batır var. Yanardağ var. Onun yeni belki adını neme diyenler var. İş güç sebäpli goşulyp bilmeýänler var ýöne köpüsini nemelerden, efirlerden görýäňiz. Men adyny ýekeýän ada oturmagy gerek ýok. Döwlet aýagyny tesirler getirýän şo taýda şolaň vizitkasy, şolaň edil şahatnamasy, diploma ýaly şolary görkezýär. Onuň ol samsyk göwniýetini ay Türkmenle kadr ýok, Türkmenle adam ýok, Türkmen adam bolmaz, Türkmen goýunma. Türkmen näme? Şu tesirleri ýazyp oturanlar, şu gönefirleri alyp barýanlar, tesirler bilen alyp barýanlar. Türkmen näme bolar? O taýda düşünüňiz oga siz. Yani siz diýende halktan görüň edýär. O taýda şu var. Türkmenin
psikolojik pes düşürmek. Yani cahil, cehalet, yine bir zat. Türkmenler kellesi işlese munya bolarmydy? Goýun. O tayda Türkmen halkyny askar bilet edip, o tayda özleri hem psikolojik pes düşürür hem askar bilet edýär. O tayda bir bolan zat var, özlerini gowy görkezip, näme? Yani halk diýsin, hakykatan şunu düşünýänler bar, şonu gepleri eşitip soňunda diýär, şulan kellesi işleýär, şulardan başgasy bize näme etmez yani. Näme çıkarmaz bu işin içinden, spasal edip bilmez zat diýip şonu düşünýänler bolýar. Ine şoň üçin aýdylan gepler bular. Halk ýöne irde geç näme diýär, onuň kararyny berýär, olar halk ýaman jogap berýändir ýeri gelende. Halk, liboy halk bolsun. Mesela bunu gördüm. Halk yeri gelende ýaman odan otkuzup goýarlar ýerine gelende. Hazır sıra sende diýär, aýdy ber diýär, ýöne aýdýar, dua et ki maňa gelmesin sahna diýär. Ana şo bolýar. Batyr ýa-da Ýalnız Garajoğlu'na bilen çıkışınızda bir sonu yine biri yazdı. Saparıklı Fın Türkmenistan'a bilgi aktaryanlığı yakında çıkacaktır diye. Bunun yala nemeler köp çıkmana başlayacaktır. Olar içinde kanat görenler köp. O bir tefinat biri yazdı. Näme A harpından amar mı? Amar. Bir täzinir hawa yazdy. Hemen bundan bir näçe ay şu nemede guramada watlarym başladı. Halmıra söýnife Türkmenistan türmelerin telefon nomerini berdim. Türme hakkında gürlemeye başladılar ha. Sen o nomerleri nereden tapdın? Ben tapyan o nomerleri size arkamda. Türmelerin telefon nomerlerini verdim şu tayda özler. Ne edip tapyan bakın? 5-6 kişi seyredim. Düşündürebilecek mi? Yok düşündürüp bilemem şu an. Agent mi sen? Estağfurullah. Yok gülki oyun bir yana da. Yo. Agent bolsa döwlet abi başga agent bolan adam nomuru berme de. Ya agent bolan adam bir siyasi gaçwatalga alma da. Ya alarmı ka? Bu Germaniýaly belki bütün dünýäň siýasatyna, ykdysadyetine täsir edip beren adamlar bilen okdy kimin agent däldigini. 2-3 tane ýertik balaklyň aýdany bolýan ýalyna käwat agent diýerler. Soňra şo nomer beren kişiler bar, näme boldy bileňizmi? Näme boldy? Men soňra nomerler eçiverin, afiyet olsun. Nomerler berdim ha. Şolar indi şo nomer berilenden soň bir hepdeden soň diňe näme transfer. Özem her telefon 6 kişi seyreder. Her biri aýratyn. Bir mesela mara goýarsalar, birini balkona uğradyarlar, birini lebaba uğratsalar, birini başga ýere. Her birini bir ay başga ýerde, bir ay başga ýerde tutýarlar. Bir ara gelmesinler diye. Telefonlar alınmaz adam. Şu türmede oturan adamlardan biri. Telefonları alan kişiler var ya. O telefon ulanyanlar içeride. Şu nomerlerini halmıra söýnüfe berdim. Hani indi kim agent bu tayda? Kim Türkmenistan'a bilgi aktarır? Hani men Türkmenistan agentidim. Men Türkmenistan agenti bolsam türme içinden bilgi al deyip vermez mi şunu? Menini düşündüm kimden alanı. Açık geliyor. Düşündün mü? Düşündüm. Düşündüm. Karazoğlan Türkmeniyada İtoğlu diýme baky mert Türkmen düşmanynam sayılar diye. Doğru. Garajoğlan seret. Şunça efir görüwemi hiç mi etmedim, düşünmedim. Mertlik meselesine gelende kararı halk veriyor baky. Mertliğe gelende men häzirem seret
onun aydan gepi bilen men aydan gepimden geçtir. Men hazırım çizgimi geçemek yani. Hazırım geçemek. Şimdi böyle arada yaş farkı var. Onam göz önüne düşündür. Ay adam prosto nemedesim gelen o hazır. Yo, men düşünüp bilemok. Döredüjülük adamy eger şol görkezden video, şoň videosy bolsa, döredüjülük adamy bular ýalyky hereket etmeliler. Başgaça hereket etmeli. Meseleni başgaça çözmeli. Döredüjülükden baş çykýan adam başgaça hereket etmeli. Men şeýle pikir edýän. Menem edil ýanky tesirçiler ýaly bul dawaň bu Baka bilen Türkmenoğlu'nun arasyndaky meseleden bul işleň içinde gaty köp zatlar we oýunlar we bu hamala Baka bilen Türkmenoğlu demedýän ýaly, söwüşýän ýaly, urşýan ýaly görkezlip şu çekeleşiň arkasından, sahnaň arkasynda has uly zatlary urup özüne salsam diýenler bar. Halky güýmäp arkasından Yok. Şulan bolup biler. Seretinde de şunu alburz adam var. Onun hem elinde bilgi bolup biler. Ýöne men hakyndaky şu makalaça aydan zatla hemmesi yalan sewer. Men hakynda onun ýaly bilgi tapyp biljegine inanamok. Men hakynda bilgi eýesi bolan kişileriň hem olara bilgi berjegine de inanamok. Yo, bakın. Durun Döwlet ağa. İkinci meselede şunu yalan bolup biler. İki tarapyň hazır iki neme boldu bu? Sağ taraf, sol taraf boldu da. İki tarapyň belirli bir derecede bilýän zatlary bar. Hökümete garşyda öz aralarında da belirli derecede bilýän zatlary bar. Indi bu taýda ýanky sen aýdyşyň ýaly köp kişi hökümet tarapyny şantaj edip bilýär da seret bu adamlarda şunu ýaly bilgi bar. Seni suda berip bilýäs, ýene bir zat edip bilýäs, ýene bir zat edip. Ýanky aýdyşyň ýaly pul goparma nemesen bolup bilýär. Ya da ýanky ýaly Keminejan berde Türkiýede götü kurtarana çenli berde ortalığı garıştırıp otur. Öz arkadan hem işe vurip otur. Siz gaýetmeň o nime ýazylanma bar ha, azı Kızıl Alma Derneği'ne yazılanla o kurama. O davno pasport, Türkiye TC kimliği, adres, telefon numer, adın, familyan. Hemmez adın kemine ne çekişinkini yazıp aldı. Ne çekişinkini yazıp aldı. Özde bilýändir yazıp alınanlar. Şu taýda görüp oturanlar bar bolsa da. Yankı o Amar diýen oğlana aýdyp geçti. Okan bolsan döwletin. Awo. O Türkmenistana gitti diýip. Şemal bolmadyk ýerde yaprak düşmez. Sebäpsiz çöp başı gymylamaz diýe Türkmen. O. Bundan halka yine halka nime dilýär bu zatlar bilsinler. O seredin o adam gürlemek bilen bolmaya. O näme iş edip görkezdiň. O näme iş edipdir? Hani şu nemeler mi açak bolýar? Derneği kurduk biz. Yok o taýda näme etdik? Näme etdiler? Hani derneği kurdular. Näme etdiler? Hissa. Diňe adamlar belgelerini aldılar. Maglumatlaram satarlar näme? O başka ne? Maglumat hasyny koyarlar, satarlar. Yurttaşlar näçe şonu alyp nemetdi, pul kazandı. Her kişi başına näçe pul kazandılar. Türkmenistana karşı gelenler maglumatyny berip, ana bular şu tijarete girýärler. O tijaretdir, adam satmak. Bular o ben işdir o. O iftirana başkasının üstüne atmanan bu becerilese. Şu taýda Togrul beň ýazan tesbirine men minnetdarlyk bildirýän. Bileýär kasyn Togrul beg hakykatlara düşünýäniň üçin. Sazy ol. Batyr ýa Döwlet Ağa kanalyna berip golagym alyrmy? Hemme zat Allahyň işi. Awa, galanym görüp berýär. Hopsuzlygy ellenmerem zok.
Sağ ol Batyrja. Liberty sağ bolun minnettar. Intellekt bilen öňe gider diýipdige iň başlarda döwlet ağa. Gaty dogry Liberty esasy zat garmoniýa Allah Taalaň ilahy deňagramlygy bilen sazlaşykly bolmak, tebigatyň kanuny bilen ilahy kanunlar bilen sazlaşykly bolmak iň esasy zat. Şoň bilen sazlaşyň garmoniýaň baý bolsa, galanyň gurrun ýok, ömrüň ýok bolsun tazy bol. Aky sana sorag gelýär. Aky dogry düşünseň bir sorag berjek. Belki men ýalňyşýan bolaýmaýyn diýip pikir edip gördüňmi? Kritikaň ýanyna samakritika diýen zadam bar. Senem öz pikirleriň hakynda kritika edip biljekmi diýe. Edip biljek. Näle etmeli aýtsyn. Haýsy hakda. Men hemme aýdanlama arkasynda durandyr şu wagtça. Arkasında ben dakayz edip bilmeyeceğim. Şunu alaydan da en kısası. Yiyecek oyunumu oynam. İlk mesela jurnalist ilk video çıkaran makalı mesela hakikaten jurnalist ilk video çıkaranda mesela ben yenileceğim bilsem şu videoya hiç cevap vermezdim, iter giderdim ortada. Bilsem. Çekele çortayım. Ekmeğin ardında bok yok başlarsın canım. Alo. Alo, dinleyen. Eştilem. Hava o nesli. Gürlever. Bakın. Bu tayda yanlış seret bu tayda yanlış doğru meselesi yok. Yine yanlış mı ya? Bunu öňe bir soradı bu senin soranyň. Kemine yanlışan ok. Kemine bilivet ya mesela. O yanlış mı ya hiç açam. O kemine neme diýem o tayda kellesi işleýän o zat diýem o kemine kellesi hasam gowy işleýändir. Kemine kellesi ýaman gowy işleýändir. 3 adamyň ýerine işleýär onuň kellesi. O tayda ördek cüce ýaly oturana seretmeň onu. Fizik taýdan neme bolup biler, o pes bolup biler, ýöne psikolojik taýdan onuň kellesi ýaman gowy işleýändir. Ýöne adamyna göre işleýär. Adamyna göre işleýär. Mesela hani yine bir misal alayım size. Kemine kellesinin işleyişi yapısı hakkında. Kızılma Derneği kurulan makalı. Olya çarıyla bile araları yoktu Saparıklı'nın. Kızılma Derneği kuruldu. Yaman birdenbire Olya çarıyla gerek oldu bunlara. Ne için? $2.000 biri uğrattı. $2.000 biri uğrattı. 3 gün sonra $5.000 yine bir geldi. Derneğin pulunu tölemeli. Kemine kvartira pulunu tölemeli. Näme diye? Şunu yalan kaypak bir haýyny olan ýöne. Näme diye arkasına sağ olsun aýtmaýar. Bilýäňizmi milletin içinde aýdýan gep o. Sağ olsun aýdan. Arkasından aýdýan gepine seredin. Min bula kadar piyos diýilýär muny aladymlar. Aýdýan gepine seredin. Ona neme bolsa boldu, kanala çıksa boldu. Seni şunu ýaly zat diýip gaz berers, wezipen şu falan filan diýip gaz berers boldu. Pul uradı versin zat diýip gülýär, piç gülüşi vardır onu tanaýana bilýändir. Pulam işi garanti al ya, özü soramaya. Halmurat Söyünüf'ü ne için tutuyorlar? Halmurat Söyünüf ise ortada bağlantı. Halmurat Söyünüf'ün üstünden geliyor pul. Baki boş gürlerine bu zatları bilip gürler atıyor. Arkayın balı verin. İşin sonuna geçip ondan sonra gürleyendirin. Saparıklı'nın şunca kanalına çıkayan Saparıklı'nın yazsanız da şu aşağına. Näçe pul harjapdyr şu güne çende? 1 gram Allah korkusu ya da namusu bar bolsa aýdar şu. Näçe pul harjany? 10 kuruşa marjany okýany şondan bilip goýun. Millet aç gezip ýörende o adam kanalyň pulunu sorap oturan adam o kanalyň pulunu uradyň maňa diýip. Kimin nämesini gürleşip näme edip ýörsin? Batyryýa döwlet daga sen kanalyňda da
şatlyk bilen baky pop bolurlar asoňky döwürdi. Seyredim ben şunu yapırsalar da şu dünyalara pas yani nacan gepimdir. Men onu yalı tananmak ya pop olmak Prasto şu atleti bereyin men Türkmenlenken yurttaşında tanıdığım kendir. Mesela Azerbaycan'dı, e, Türkiye'li de yine belki yurtlarım var. Az aytmayın ertir. Yine otaya gidip gelipsin, butaya gidip gelipsin gibi aytmana başlarlar. Aytmayın. Arap yurtlarından var. Şonu amaydı. Şonu yalaydıp geçer. Türkmen'den kent tanıdığım var yani. Şonu aydım. Ben pop olmaya gerek yok. Ya da bir Arap zada ihtiyacım yurtlaryna yok. nidin bolan sen onu hakykatdanam tire git kelipsiň-de. Yok gitmedik öyle tamam. Yok Baky gittim Batyr gittim gittim diyeyim de koy şunu yalaydım gittim diyeyim de şuları memesine öz aydalara sen bizim torunumuza düştün deyip havarlar ya kim kimin torununa düşüp alem yapıyor. Koy Baky gittim diyelim. Olur onu bilsin. Baky sapar iklym arhiwe seredýä diýen sene ondanam köp arhiwe seredýäne meňzeýäň diýe. Batyr ýazýar. Şu ne hemen arşivi mi? Bilemok näme arhiwi. Yok Näçe tane arhiwi bar? hemen arşivi ya da pakta kuramasın arşivi ne şu burada nemesi oldu ha ministerin kömekçisi. Şu an seyredecektir de. Yok ben devlet işinde hiç işlem yok. Ben 10 yıl arşivle işimim yok zaten. Ne arşiv açılsa der ki bana sağ olsun ama bilersiniz belli olmaz. Batyr Batyr ýene ýazýar. Döwlet ağa gatygyrma aýyplaşma agam biz bärden wagtlança seredici, tomoşaçy we gollawçy kimin kimdigi ýüze çykmagyna garaşýar. Agam wagt görkezler edilýärdi. Bizem şol pozisiýada men häli gepleşikde aýdyp geçdim. Netije garaşýan iň soňy hemme zat aýyl-saýyl bolandan soň suwuň bulanyklygy aýrylandan soň her kim öz pozisiýasyny gowy edip, derk edip halka görkezenden soň bizem bilýän zatlarymyzy goşarys. Netice yaklaştık mı kadiyen menen şu netice meselesine yaklaştık mı kadiyen de. Kimilerine göre hazırdan belli uje netice kimilerine göre hazır doğru arada durup iki tarafa Kän-kelläň artmasalar gowy bak. o tarafam gowy ne. Bu biraz uzun gidecek bunu ya seyredende. Maýa gözül 92 adam seredýän hem üçin 3-4 adam kommentary ýazýar. Başgalarına hem üçin goşulanok. Her kim goşulsun. Skorpion jogap beripdir. Hawa maýa gözül kimin näme etjegini nemetme. Aýt zahi ştat diýme. Hawa isläni sinniye. Yo soru var bolsa ne şu bolan vakalar hakkında kimin eğer onu alı nail diyene şonu aydan geplen içinde içinizde bir zat kalan bolsa soru berip bilerseniz sen şunu yalımı deyip yine devlet ağın soru işi alı sen Siriýa gittin mi yok agent misin deyip arkayın soru men korkuyum yoksa libo zaten soru bilersin tema şunu nemesine açıldı bolmandan Hawa men tarap tutanok diýen baky. Men tarap tutýan ýaly görnýänmi? Sen Balyala yazatları nemetmem. Zaten tema men adımdan der mi? Yo. Ayt. İçinde galmasyn ayt. Men tarap tutýan ýaly görnýänmi? Yo her kim özüne cevap ver ya. Ona ne dedim. Yo şeýledir onu senini daşardan seredýäňde. Men tarap tutýan ýaly görnýän bolsam ayt. Ina şu hereketiň şu nemäň sebäpli tarap tutýan ýaly görnýän şeýle. Devlet ağa sen men gowy bilýänsiň. Mesele sen bilen köp zat oňşomuz yok biz. İt bilen sıçan ýaly pişik ýaly bolýas köp zat gelende, ýeri gelende. Käbir temalarda. O temada da.
Indi onu ya bir zat bolanda men bilýän ya çekişip biljeğim, bilýän aýtjam, bilýän ya da men diýmedimi başga nämeye de geçip neme edip biljeğimi o näile o bağımsız Yo, bolsam ýa-ni on ýaly nememiz ýoklugyna bilýän. yo, bilýän Ýöne bolan diýen sen şu gün maňa mesaj ýaman sensasiýa täsin bir zat ýazdyň. Tak gaharym gelipdi. Sen meni blog etdiňmi diýip ýazdyň. Yo, YouTube'dan diýip otyryn lan. Yo, gepleşip oturandan soň sen ýazy bilýän näsiňi? Ha. Yo gepleşik gidi otyrdy. O 38-nji minutda boldu. Bilemok, men bilemok, çağalardan biri bir yerden böküpdir. Gellidiler, men telefonu goýup gitdim. Ha. Ondan Yo çağalan biri 38 gelip, mi? barmak bilen degen bolsa bilemok. Yo 38-nji minutda nemetdi de şonda bir nemetjek boldum o şu Amar diýenle jogap ýazjak boldum, ýazyp bilmedim. Yo, men hiç kimi nemedim, mok hiç kimi dälle, juda bir zanlaýamanlyk bolmasa nemedim mok, aňsat özüm Milli petiklenmok. güreş hareketi bu nemedeme şu kanal aýtmaýyn Azat gali. Saitbaýew bolmaly. Azat Saitbaýew Tamam. istesen eger wagtyň bolsa geljek diýsen, goşuljak diýsen, Selamünaleyküm Azat Haýtbaýew. şu bolup geçen ýagdaýlar barada öz pikirimi aýtjak diýsen, Azat Saitbaýew inha iyi berýän saňa. Aslında ona adam geçipdi däni ýöne. Bas gel. Katı görmez inşallah. Nirde geçti? Saparklanıflar nemette. Hani men olan nemese Nayom neyi diýer. Hadi git Azat Haýtbaýew gaçyryn diýe, urun diýe, Aýdos ormana götür. Şolar bilen arasy gowy bolansoň men şol Azat Haýtbaýew aýtdym, eger isteden gel goşulyp, şoň üçin men ýanky nemeni berdim. Linki, ссылка ýa-da çelgi ýa-da sep çakyryk diýseňem bolýar. Şoňa. Azat Haýtbaýew aýdýar, Türkmenistanda esasy 4 sany arxiw bar diýär. Ýöne esasy milli arxiw şonam gorumaly bizde. Skorpionum ýanky nemeni dowam etdirýär. Näme üçin ullukan adamlardan hökman bir zat haýyş etmeli, özleri bilenokmy diýär. Her hil ýagdaý bolup bilýär. Bir iş edip otyrka gulow bilen diňläp oturan ýa-da gulokluk takyp diňläp oturan bolup bilýär. Bir zat edip bilýär. Her hil adam bar, şoň üçin şu efirde meňem goşandym bolsun, menem şu efiri bile alyp baraýyn, halk bilen diýenler ýazýar. Şolar alyp barýar. Şolaň efirdigini mine ekrandan görýäňiz. Şoň üçin dogry aýdýar, isleýän goşulsun, isleýän seretsin, diňe seredip otursun. Liberty dünýä türkmenleri hakynda sen has içkin bilýärsiň döwlet awa. Eýranyň, owanyň türkmenlerine el pikir edýär. Şu wagtky Oğlan Türkmenlerinin habary bar Türkiýedäki Oğlan Türkmenlerinin. Olar Gyzlanma programmasynda kömek etjek boldular. Ana ýene bir meselenin üstüne açdy bu. Kömek etjek boldular olar. Ýöne ilk başta daha doğrusu kemine kömek sorap barýar. Bu romanı açmak üçin. Adam diýär näme diýär? Arkanıza diye finans tarafından kömek verip bilecek var mı diye. Mesela diye bu işe giri oturan olsa en azından diye 500 bin lira gerektir diye. Onun kirası var diye nemesi ofisi var yine bir zadı var. O yanında görenler için pul vermeli diye olaram işinden ayırıp saklap bilmersin ya. Şonu al diyende kemine neme deyip çıkardı bilyaniz mi? Eşlendiriniz emek memeşlendir. $1,5 milyon rüşvet soradılar diyem. Utanman yine. Şu gün akşam efir edip aydı otursa parkının filan ikisi. Onu goştanım köpaytdı. Şu sözü goştanım köpaytdı. Şu sözün üstünde biz goştan bilen jedelleşdik. Şimdi yine bir sanatçı kömek edecek bu oldu.
barlıklı bir Afgan nime iş adamı değilsen ama öyle tüccar normalde Türkiye Afganlar ticaret bile ilgileniyordur köpüsü. Yöne şu şekilde dedi. Ben dedi kömek edecek size dedi. Men adım çıkmasın dedi. Siz Sen gitti buraman bak. edin dedi. Eşliyor sizin? Kongreni Ha, o açın bir dedi. internette bir problema boldy. Kongreni nemedin dedi. Edin dedi. Ondan sonra ben size kömek edecek dedi. Yöne men kömek edenimi konsulun bilmesin dedi. Beyleklerin bilmesin dedi. Sonra konsul bilen yağdayında dedi. Men Türkmenistan'a dedi. Afganistan'dan gelip o neme vardır. Lebap'ta bu Üçünkut bilen Garmon Zavod zatı yerlere Gökpazar'a yakın diyen de o tarafta neme vardır. Bursa'da institut vardı. Şu tayda Oğuzganlar kendi okuyor. Şimdi o tayda okumaya da yine normalde Lebap'ta şu tayda okuyorlar. Ben dedi Türkmenistan'da dedi 8 tane mi ne mi Oğuzgan oku çok ödeyen dedi. Son bunları dedi okulundan Owansany atarlar türkmen dedi. Son okudýada için owan näle? Oğuzganistan Türkmen. Son bunlar dedi neme okulundan atarlar dedi. Onun için mesela açık kömek verip bilmeyen gizli kömek veren dedi. Kemine neme dedi biliriz mi? Men yanımda. 2 minut geçen yok şu gırın bolan. O neme Gazan gındaysında can edip hey sapara neme karoçu bu Oğuzgan Türkmeni Oğuzganistan'da güçlü bir Oğuzgan Türkmenlerin önünde gelen liderlerinden birini zeherlep öldürüpmişin. Sonra eşittim de sonra neme bilemiz yok. Kömek alacak ya bu agent bolu işleyemişim Türkmenistan'a değil. Gördünüz mü? Kömek edeceği adamların yolunu kesiyor adam. Düşündünüz mü? İndi şutaydı. Diyene de kalkıp bana şu kemine bunu yaldır deyip bak sütten çıkan kaşığı vuracak bolyanız da. Yani bundan böyle ki jurnalist ama görsün hani. Bir soraştırıp görsün sağdan soldan. Bu gep aydılan vaktan bir neçe kişi var diyor yani. Men näme Demek özümçe o burama kurulan vakti kömek edecek boldu. Hakikaten. Men häki aýdan zady mene buraya gaýtalýan. Şu halk birazajyk gowsunup, hakykata ymtylyp, ädime etjek bolandy. Halkyň öňünde biri-birini duşman ýaly, biri-birini ýigrenýän adamlar birden birleşip bilelikde hereket edýär. Ýaman täsinat. Häk şol maňa garşy şol Merdan Muhammedowyň şo Azat Türkmen kanaly bilen meselem Iklim Front toporunyň şoň bilen bile maňa garşy hüjüm etmegi ýaly. Gaty täzin zatlar bolup bilýär. Ya ol beýleki şo birleşen diýilýänden bi ýygytyar birleşmegi hojoýun isländen soň aslında biri-birini içi ýanyp durulur. Ýöne hojoýun diýen soň mejburi ýagdaýda birleşýärler. Neştaýda men gaýtgaçyk jogap bereýin berdi. İran owan türkmenleri nähil pikir edýärkäşi wagtky oppozisiýa hakynda habarlar barmy diýe. Köpsüniň inni habar ba bul adamlary öňden bäri tanap ýören soňlar bulary oppozisiýa bir çynnakay bir görüşiji zat diýip hasap edinoklar. Sebäbi olar başga halkyň gol astynda ýaşan soň olar Türkmenistanlyň has hüşgär, has köp çintgileýärler meseleni. Şoň üçin olar kimin kimdigini bilýär, olar bulary oppozisiýada hasap edenok, syýasatçy hasap edenok. Olay bilýärler o bizim bu bolan ýöneşimiz. Ogry jümri. Aslında şolaň syýasy tejribesi aslında ýeterlik däl. Ýöne şol ýeterlik bolmaýan syýasy tejribeleri bilenem şu özüni oppozisiýa zat diýip kabul etdirip halka alajak bolýanlardan müňesi gowşalar. Yok, on Siyasat ýaly boýunça. döwlet İstanbul'da Sana Afgan Türkmenler derneği var. Her birinde en az 5000 6000 insan nemesi var. Adam var şolun. En az olan. Ola siyasi tecrübesi diýen bölün sereden näil az birler.
Onlar birbirinin götüne amaç göremeyendirler. Birbirine kaytam kömeği ediyorlar. Orada neme yok. Özler düşünen yok. Eke efeye diye maýy özel sakoň soňuna seret diýmedim döwlet baýan bizde garaşja sakoň nerden çykar diýip. Hawa häzirlikçe hiç Çaydım kim oturan geplerin bolmasyn. içinden çıkar da bunu. Hawa ştaýda Çara Çaryf ine şu gowy tesbirçilerin biri şu Çara Çaryfam ekede yankam. Hawa döwlet ağa bul dağını halky jewitleşdirip bol elin durmuşda ýaşamak üçin häkimet we raýatlar özlerini nähili alyp baranna iki dünýäsinde de peýda bolar. Nesihatyňyz bolsa diýe. Jewitleşdirmek dağını halky jewitleşdirmek. Jewitleşmek üçin ilki bilen bilmeli zat aslyň birdigini. Bir ene atadan dörep, ýaýrap gidenliňi bilmeli. İlki bilen, birinji bilen bilmeli zadyň şol. Dogan, sen bir eneden atadan. İki, dogana nähili arka iýe çykýan bolsa, halallyk bilen kömek etmeli. Egoizmi bir tarafa goýmaly, nebisi bir tarafa goýmaly. Halkyň bähwidi üçin jewitleşen wagtyň güýçli bolup ýykylmaýanyny, hiç kimin guly, gyrnagy bolmaýanyny bilmeli. Taryhyny bilmeli. Esasda bilimiňi, aňyny, düşünjäňi ösdürmeli. Şonda hemme galan zatlar awtomatik ýagdaýda ýüze çykýar. Ana şonda ilahy adalet bilen, ilahy kanunlar, deňagramlyk, garmoniýany sen ýola goýup bilýän. Togruly türkmen döwlet ağa şu opozisiýa aktivistler toparlar öz aralaryna dawa bir-birlerini allap gejeleşip halkyň beýinlerini bulaşdyrman hemmeti bir boljak bir halal bilim tarih barada aýtsalar bolanokka. Togruly olaň maksady şola. Olaň maksady provokasiýa. Bulaşdyrmak, aňy, düşünjäni bulaşdyrmak, ünsiz bolmak. Şolara berilen wezipe şol. Şoň üçin ömrü boýunça bir-birini gemirip, bir-birini söwüp, bir-birini ýamanlap beren adamlar birleşdik diýe. Bir platformada hereket edýärler. Etjek bolýarlar iňňadyna. Näme üçin? Kötek güýçli bolsa diýe, ýuňadyk ýere girer diýe. Hojaýyn talap edýär bolan aşakdakylar bir-birini ýygrense de birleşdik, birleşip hareket edýär, bile hareket edýär diýerler. Men düşünmeýän bir zadym bar ştaýda. Baky. Ol Türkmen oğlunyň videosy näme üçin Makka Maşeniniň kanalyna çykýar? Ne oluyor abi? Makka Maşeniniň Bu tarafında ben. Makka Maşeniniň pir çömärde wapşe. Kim ol wapşe? Zyňynly. O ne adyp goşup ber bu zatlaryň içinde men şoňa düşünem. O bilen bilýän zaman nemem ara gatnaşyp men ýok hiç hilneme etmejegem. Biz Makka bilen işim ýokdur. Yo şeýle de o birden neme goşuldy. Bolýa da indi ştaýda men dikkatimi çeken bir zat. Oňa kim berdi şo materialy? Bak haýsyna? Haýsy materiala? Men bak şol kanaldan takip edip bakay görüyorum. Şu video goýup durar, şo gitara çalyp duran bir adamyň videosyny goýup durar. Yok haberim yok lan. Oşa Türkmen oğlumuşsun şol, bilemok, şomu dälmi? Eger şo Türkmen oğlu bolsa, döredijilük adamy bolsa, onda oň ile düşünçde bolarmy ka diýip pikir edýän.
Aleykümselam. Oh, yine. Yo men Assalamu alaikum. Geç yaxşı. Wa aleykümselam. men dikkatimi çeken bir zat var şu tayda Döwlet abi. Awa. Makka bu tarafta, Rövşen bu tarafta. Ona el bolsa. Bu sen dikkatini çekmedi. Oyun adat geldi. Adada bir salam bereli. Adat hoş geldin. Hoş geldin Azat. Geç yaxşı. Hormatly izleşler. Assalamu alaikum. Diş sağda olsam men düşünmedim. Men adım geçipmiş näme hakynda geçtik. Men şonu düşünmedim. Şol saparıklımdağı sen şolarla bağlanışıkla bir zat çıkış edipsiňmi, bir zat diýipsiňmi? Ondan şol oğlanlar aýdypdyr şol adat aýtmaýyp alsaňyz, tokaýa gidip ursaňyz, ýençseňiz şonu şol haýyş etmişsin şol. Tövbe estağfurullah. Inde tüböleme Allah'ım tövbe estağfurullah. Bağışlarsınız hormatly izleşler. Ýene bir sefer geç yaxşı. Tövbe. Biz Türkmenistan hökümetinden çekinemiz akday. Adam diyen indi. Tövbe estağfurullah. Gülküm geldi. Ay bu arada bahvet olsun da. Ay mümkündür. Näme diýen? Yani böyle bir boyruk kolanmasam bolandır. Yani görüşümüzü alı ortada yiyoruz. Yani böyle mi? Adat senin Aydarın. bozgunlukdaky partiýaň bir öňde barjasy. Şu Türkmen oğlunun çıkışını, ondan bu bakyň zadyň çıkışını, umuman şu soňky nemäni bu dawa jenjeli sen nähil görýäň, nähil baha berýäň? Doğrusunu aytsam Türkmen oğlunun eden çıkışına ya olmasa bakı ildeşimizin ya eğendeşimizin diyerekte eden çıkışlarını hakikaten görmedim. Onu boynuma alayım. Şonun için bu tayda men bir zat diýmem biljekden. Esasy bu tayda ortada gowuk kalmalydyk oturjak bolsaň bizim hökümet günden repressiýa halkymyz bolsa günden ýok bolup barýar. Bilýäňiz genotsit bolup ýör Türkmen halkynyň garşy. Şonuň üçin men bu zatlary dogrusyny aýtsam ünsem beremek, dogrusyny aýtsam wagtymam ýokdy. Men bir adam hukuklary goraýjy edarysyň dogrusyny aýdyn. Volontier höküminde şu kontaktiýer edip zat edip şu adam hukuklaryny içkin tarapyndan öwrenip ondan sonra bilişiňiz ýaly beýleki toparlar bilen hyzmatdaşlyk etmek üçin işte özüm ýene täze kazyň üzerine yani şu hyzmatdaşlyk hakynda näme dep şu meseleni alyp barmaly diýip düşünýän. Hem üçin de bilişiňiz ýaly halkymyz günden ýagdaýy juda gyn we häzirki döwürde men pikirimçe şahsy bahýydy unutup esasan şu halkymyzyň bahýydyny ýatdamaly we şonu näme etmeli. Men dogrusyny aýtsam näme hakynda gurun etýäniňizem kän bir eşitip duramakdyny sadece soňlaryna girdim, ortalaryna. Şu bir 50-nji minutda zatdymy şonu şu taýda men adym geçýärmiş zat diýenden soňra men şonu görüp başladym. Ýöne esasan doğru maksatlar başka häzir. Käbir şahsy bahýydyny işe, käbir nämenin içinde opozisiýa diýip özüne ulu märekiniň oňuna çykyp, toýuň oňuna çykyp aýçak bolan halkymyzy sanjary keçik bolup ýörenler bar. Onu hemmemize belli. Men atlaryny aýdyp oturmaýyn häzir egendeşimizin goýuna deýen olaryň. Ýöne esasan Berdim Muhammedow aslında bular hemmesi mümkünçilik görýär. İlkülen Türkmenistanyň bütünlüğini bozmak hakynda arzu edip başladylar bular hökümeti. Hökümet bar wagty hökümet gurmana başladylar käbirleri. Bu ýa-da Türkmenistanyň başkanly konstitusiýa laýyklykda ilkülen aýtsak bolan Türkmenistan bütünlüğini dile getirmek ve Türkmenistan bütünlüğini
hop agandırmak maksadı bilen ýa şu separatizme gelýär. Bunu Berdimuhamedov hökümeti, diktator hökümeti şu wagt Interpol'u yüz tutubam. Men bu zatlar aýdyp oturjakda, ýöne hukuk tarapyna seyretsem, Berdimuhamedowyň özü hukuksuz, kanunsuz ýöne çok bilen bulan käbretden işleri. Şu wagtky ýagdaýda käbir kavычкanyň içindeki ýyllaşlarymyzdan Türkmen halkyny ikinji Sanjar kine etmäne ýol açýar şu wagt. Bulam açyk bolup dur. Ýani görüp dursunuz Türkmenistanyň bitirilýäne dil ýetirip başladylar. Türkmenistanyň eýýam belli bir döwlet nişanlaryna dil ýetirip başladylar. Bunu değiştirmeli, onu değiştirmeli zat deyipdi. Bu arasında hökümetin içinde eýýam hökümet kurdu. Eýýam paralel döwleti var şu wagt. Sözde paralel döwlet. Bu eýýam diktator hökümeti bolsa, Berdimuhamedov hukuk tarapından dünya cemiyetine yüz tutup, dünya kurumlarına yüz tutup, yani misal üçün Interpol ýaly organizasiýa olur ýa beýlik organizasiýa olur. Olaryň arasında şular bilen hyzmatdaşyk etden ýyldaşlarymyza ziyan ýetip biler. Ziyan ýetip bilen de diýende şol aktivistlere, ýaşaňa meňdeş zatlary ziyan ýetirip biler. Näme bular hakykatdan meniň pikirimçe Türkmenistan hökümetiniň bir proýekti. Hökümetiniň hakykatdan proýekti. 2019-njy ýylda Berdimuhamedov öldü diýip çykaranlaryň bir eýýam proýekt aslında. Bu hakykatdan demokratiýa ymtylýan we nägilelik bildiren watandaşlarymyzy hemmesiniň adyny belli almak hakynda we bilişiňiz ýaly ýaşlymyz Barış Şykmuradowyň ýalňyşlyk bilen käbir etmişi üçün diýerip ol aslında Türkmenistana bardy sadece. Onu ýöne bilýäňiz döwlet hökümeti yaragly basıp almak hakynda ýa döwlet adyrylmak hakynda onuň günäsini zat etdiler. Berdimuhamedov da hökümetini fundamentini bir binyadyny ýerleşdirmek üçin Serdar Berdimuhamedowa ýol açmak üçin şu eden etmişlik şu wagt görünüp dur. Eğer halkımız şunu hem görüp özü sınanıp bilmese, onda bağışlarsanız halkımızdan özünden bir medeni taýdan ya ahlak tarafından şu kavычкanyň içindeki käbir eýindeşlerime men açyk aýtdym käbir diýende o taý Büyük Britaniýada oturan eýindeşimiz var. Ondan sonra Fransa döwletindeki var. Bular bir açyk bolýanym bir belli bir proýekt diýsem ýalňyş bolmaz diýip düşünen. Bu meň sadece meň şahsy düşünjem. Men bunu belli bir toporun 56 adam bolan toporun agzasynyň ýolbaşçy olanymdan däl, ýöne sadece öz şahsy düşünjem. Türkmen halkymız birazcık syn etmäni öğrenmeli indi. Kimiň hakyky gürleýäni we kimiň yalan gürleýänligini unutmaly dädir. Yine bir mesele var. 2019-njy ýyldan bäri düşünýärmiňiz milli arşivler hakynda gürüm etýärler. Türkmenistanda esasy 4 arşiv var. Onun en ulusy bolan milli arşiv var. Türkmenistan Milli Howpsuzlyk Ministrliğiniň arşivi var, İçeri İşler Ministrliğiniň arşivi var we Goranlyk Ministrliğiniň Goranlyk Ministrliğiniň gana aýtdym, Serhet Gulluwynyň arşivi bardyr. Bular biri bilen maglumat paýlaşmaýan ýöne bularyň üstünden sadece milli arşiv sıfıralizasiya başlandı. Şu sanaly teknologiýa başlandy. Şu maglumatlary milli arşiwe geçirip başladylar astaýgoş. Ondan ozul bizde sanalyň döwleti ýok wagty. Sanaly Berdimuhamedov sanaly döwlet diýilip şeyler. Esasyn kağız esasında 50 yıl mühlet bilen bu maglumatlar saklanýardy. Sadece 4 kategoriya vardır. Gizliğin, öğren gizliğin ve gulluk sebäpli juda gizliğin diýip bir näme var. Dördüncüsini men bilip bilmedim. Yani dördüncüsü sadece belli bir adamların Türkmenistan'da esasın 4-5 adamın şu malumatlardan malumat alıp bilen malumatlar var. Şonun üçün hormatly eýleşler wagtyňyzy kän alyp oturmaýyn. Türkmenistanyň çägini
kim men döwlet baryp guraryn diýse, ya kim hökümeti biz basıp alıp milli arxiv açan diýse, siz özüňiz birazjyk syn etmäni öğrenin. İlki bilen Türkmenistanyň başkany konstitusiýal laýyklykda Türkmenistanyň raýaty 40 ýaşyny dolduran raýaty iň azyndan 15 ýyl Türkmenistanyň çäğinde ýaşayan raýat Türkmenistanyň baştony bolup bilýändir. Bularyň hiç haýsynyň watandaşlygy ýok. Raýatlygy ýok, hakykatdan açyk bolalyk. Onda bularyň kanunlary boýunça biz Türkmenistan baştony saýlasak, istendi Xitayla Xi Jinping diýelikde mysal getiren, ya olmasa Amerikanyň bir raýaty diýelik mysal getiren näse. Men otayda belli bir millet aýdamak, istendik bir doğulandan, ene garnyndan doğulandan ýaşap öz ýurdunda mysal üçin Şweçiýada ýaşap ýören bir istendik 40 ýaşyny ýetiren vatandaş gelip onda Türkmenistanyň iň ýokurky wezipesine daha aşkar bolup bilýän bolsa, onda bizde döwletlilik bolmaýardyna, bu başga näme diýsem men. Prohodnoy dogry bolýarmy? Başlarsyňyz. Bular hökümete pulunu näme getirjekler spesialistler daşardan? Şonuň üçin ýene bir meseleni aýdyp geçjek. Türkmenistanyň malyna we mülküne dil getiren ya şahsy bähwitlerinden ogurlan adamlaryň cinayet işi möhletünden öň yapılmayandır. Ýatdan çıkarmasın şunu. Men bu taýda Türkmenistan az bir ýönertiýi bir çıkardana Türkmenistan hökümetine işler diýip günäkarlap bilýär. Ýöne hukuk tarapyndan seretsen Türkmenistanyň emilýäni ogurlan adam işi hiç bir mahal şol adam cinayetini çekmeýänçe işi yapılmayandır. Onu unutmaň. Gosхищение срок давности bolmayandır. Bu diýeler yapılanak. Bular Türkmenistanyň çäğinde arxivde belli bir küncü alıp goýulandyr. Ýöne yapılanak bu işler. Näme üçin belli bir noktalan cinayetker Türkmenistanyň çäğinde ýoklugy sebäpli ýa bolmasa ya cezasyny çekip bilmeýänligi sebäpli bu işler yapylanak. Şonu unutmaňlar. Şonuň üçin esasy umidim Türkmenistanyň çäğinde hakykatdan bize belli bolmayan toporlar diýelik. Bize belli olmayan toporlary halkyň içinden, halkyň oğulları, halkyň gyzlary Türkmenistany gelecekte demokratiya ve hakykatdan arassa hökümet edip biljekdigine inanýar. Ýöne daşary ýurtdyk käbir eýndeşlerimiz diýelik, ildişimiz diýelik, ýa bolmasa Türkmenistan hökümetiniň proýekti diýsem ýalňyş bolmaz. Näme üçin etýän hereketleri hakykatdan Türkmenistan hökümetiniň bir proýekti ýaly etýärler. Bular Türkmen opozisiýasyny dağıtmak, awraň düşürmek meselesini ondan sonra halkyň içinde ýene de Türkmenistanyň hökümetiniň Niýazow döwründe ýa bolmasa Berdimuhamedow hökümetindeki döwlet tarapyndan finansirat edilen agzalylygy bular hem dowam etýär. Bunu çenden aşy milletçilik diýilýär. Belki döwlet senin ýadyňa düşýändir, agzywylyk diýip bir guramasy bardy. Hakykatan demokratiýa, intelligensiýanyň toplanan ýeri. Men o taýdaky hemme eýindeşlerimiz ýa bolmasa şoňa mejlis toporyň aktivistlerini günäkarlap bilenmek ýöne şu gurumanyň içinde çenden aşy milletçiler ideologiýasyny satan adamlar. Wagtynda Türkmenistanyň o wagtda KGB diýýär, Komitet Gосударственной безопасности. Şolar bilen hyzmatdaşlyk edip kitabyny çap etdirmek üçin maglumat paýlaşanlygyny ýa bolmasa mysal üçin käbir toporlaryň arasynda gowuk kalmaly turuzmany ýol açdy. Onu sen özüň bir şahitdiň, ýadyňa düşýändir. Sen bizden birazjyk ýaşyň beýik ýaşly. Şonuň üçin agzywylygynyň dağılmasyny şul belli bir şahslar ziyan oldu. Agzywylygyň içinde çenden aşy milletçiler wagtynda Türkmenistanyň hökümetiniň içinde hakykatdan öz hünärini bilen
hukukçulara, siyaset, iktisadiyat, ekonomika, hemme bilen adamlar etnik milleti başka deyip Niyaz'dan talep ettiler. Türkmenistan dinle Türkmenler üçün deyip bular miting protestlara çıktı. Yönü Niyaz'ın hakikatten bir eden akıllı işi bulurum hükümetten ayırdı, olurum hükümetten ayırdı. Yoğuttu diyeceğim böyle. Şu doğru apalisyonu Türkmenistan'ın çağının kaçmanı ya çıkmanı mecbur etti. Ona senin özün diriş hayatın. Ya belki ben bir yerde yanlış olsam özün ayday böyle daha. Bular ne mi deydiler? Etnik Ruslar hükümette işlemesin deydi. Etnik Kazaklar işlemesin deydi. Etnik Özbekler deydi. Ya velayetlerde dine arassa etnik milletten olan tapağı yok bizim milletimiz sonuçta dünyavi devlet. Dünya devlette olan da ahli milletler var. Yani misal için Marnalalık, Uygurlarım var, Buluçlarım var, Azeriler var, Ermeniler var, Ruslar var, Tatarlar var, Ukraynalılar, Belaruslar. Biz Sovet devleti hükümetinde bizde milliliklik yoktu. O tayda kendi milletlilik vardı. Yönü bu hükümet kâr çenden aşağı milletçi özünü yazıcı diyen ya olmasa şoma mengeşe adamlar çıkıp talep ettiler. Şu adamları hükümetlerden ayır. Hükümet öz hünerini bilen hünermeleri hükümetten ayır ve ordunu esasen ne oldu? Ben akkam ministersiyada işe menem şu tayı işe koyar. Hani ilimin tanrısı. Para horluğa yatırıldı hükümeti. Bütünlüğün bilimi yoktular. Nemçinin bilimli adamlar hakikaten vardı da. Bilim akademiyasını yoktular. O taydan millet köpürlüğü vardı. Etnik Ruslarım vardı o akademiklerin içinde. Yönü gelip düşünüyordığımızda Türkmenistan şu an. İlimin tarihini 2017 yılda 2018'de yanlış mı olsun? Eğer yanlış olsun belli edersiniz, geçirirsiniz. Kazakistan'da Expo oldu. Kazakistan'da Expo olundu. Neye mi eltip bildik biz? Bizde ne? Nanoteknolojimiz var mı? Endüstrizasyonumuz var mı? Ya kosmический teknolojimiz var mı? 4 tane halı ile o pahtanın standını etti. Şu mu Türkmenistan'ın 30 yılda gelip bilen yağdayı? Biz beytsek o kâr sonku dövrü ünsüverdim Göktepe uruşunu misal alıp başlattır. Göktepe uruş dövründe bizde teknolojimiz yoktu. Olar geldi o 20 kilometre berdim poyuzun üstünde ulokan top bilen o Göktepe galasını vurdular. Bizde ne teknoloji vardı böyle. O İngilizler dövründen o 17. yüzyılda 1778'lerde zaten alan o belli bir İngiliz tüpükler ölen ya kılıç bilen yalan açacak olan 50 yalan aç giden ya ettik dayı urşa. Ya ondan indi milli tragediyeden ne bu tayda adamlar özüne kahramanlık ne etmeyi isteyen. Ne ikinci dünya urşunda bizde ne teknolojimiz vardı. Sovet Birliği. Sovet Birliği diyenler hazırki Sovet Soyuzu. Ozuluk Sovet Soyuzu. Germaniya muhtaylıklı yerde. Adolf Hitler faşist Germaniyası. Hazırki Germaniya diyemek ben. Şunun için halkımız birazcık özü sın etmeyeni öğrenmeli. Kimin yalan gürleyenliği, kimin nimet yenliği şu taydan belli olmalı. Biz bu taydan Allah Teala bizi eyyam 3 safar belli etti. Allah Teala'nın özü. Adamı kiçi ilaha denemen. Adamı Tanrı yerine koyman. O köp sayette bizim liderimiz bu, bizim liderimiz Ankı, Berkı ya Beyleki. Siz eyyam yine kultli içiniz de öyle tutuyorsunuz. Eyyam Berdi Muhammedov da öyle çok oluyorsunuz. O seyretsen o Berdi Muhammedov değerliysen öz değerlimizde bağışlasınız. Bunlar ne mi diye? Birinin ayağından aslan oldu ya. Birinin yo önem ne menin hadi inşallah. Sen ayttın değil mi öyle daha? Sen işte ne mi çok oldular zaten çok oldu. Bu ne ütkeş bizim ne ememiz var onda çok olan bir gün düşüncemizi dinlemeyecek olsa demokrasiya cemiyetinde öğretecek olsun hakikati, yalanı, selcirmeni, öğrenmeni halkın nemesi olmalı, hak olmalı.
sadece belli bir çıradan aydınlık gelmeli değil. Belli bir çıra diýende ve belli bir misal getiren aydınlık nämetten, güneş nämetten ýa misal getiren. Köp çeşmeň bolmaly. O köp düşünceler olmalı. Demokratik cemiyeti şeyle dörüýändir. Ya o Ruslar köp men Ruslar halamak da Putin hökümetini, Kreml hökümetini hakikaten olan bir diktator ve Türkmenistan'ın hökümetini marazmatik ya Orta Azya döwletlerinin diktatorlaryny goldayan Kreml hökümeti Putin hökümeti goldayandyr. Özüňden bilýän döwlet da onu men kendi aýtdy adam aýdyp oturmaýyn. Ýöne misal getiren şol Berdimuhamedow ýaly marazmatikleri hökümetde saklayan Kreml hökümeti. Ve Kreml hökümetinin esasen, bu taýda men indi Kreml'e geçdim, Rusya hökümetine geçýändir. Ýöne esasy nüsberýän şol 20-nji ýylyň soňlaryna, şu 70-nji ýyllar, 80-nji ýyllara, 90-nyň başlaryna diýerikle 96-njy ýylaça hem Türkmen halkynyň demokratiýasy häzirki döwürden daha köpdür. Biz SSR hökümetinde biz hakikaten gulçuluk diýsem ýalňyş bolar. Ýöne biz o döwrü demokratiýamyz daha ösündü. Bize öz Türkmenimizin edeni wagtynda kafir etmedi. Ana şol ateistler etmedi bize. Onu seretdim. Gatdy da. O Berdimuhamedow ýaly ya misal üçin Marazm Niyazow diýýäli özüni peýgamber 13-nji peýgamber etjek bolan, zat etjek bolan hökümetde bize öz Türkmenimizin edenini başka milletlere menden ve ösön döwletlerin arasında köp milletlilik her zamanın bardır. Agzalyly Berdimuhamedow tarapyndan goldayan yeketek dünyada yeketek millet vardır. Agzalyly döwlet tarapyndan goldayan, ýetçenden aşa milletçilik diýile. Velayetlaryň halklary bir-birini itirgenen ýaryl ýerinýärler. Bizim gelip düşün ýagdaýymyza seredin o. Aýtjana bize öz Türkmenimizin edenini wagtynda kafir etmedi. Biz şondan utunmaly. Gepi gepletseňem, ene misal üçin men kakym tarap Hojanbazy, ejem tarap Daranly. Özümem şäheriň edil ortasynda boldum, Çärjöwde. Indi men ne ondan başlarsın Çärjöwli milleti ýaly özüme salyr diýenmi? Ya kakym tarap Hojanbazy Ersarlardan olan soň Ersar diýenmi? Ya Daranata tarapdan ejem özüme Atatürkmenler diýenmi? Men Türkmenistanyň raýaty ve Türkmen bitti. Türkmenistanly. Ondan ay siz eýtjäňiz, beýtjäňiz diýip. Şol käbir etken ýeňdeşimiz barda, şu esasy agzalylar. Şolara seredin esasen. Näme üçin bunu bu zatlar etýär? Siz o toporuň ýanyna barmaň, beýleki toporuň ýanyna barmaň. Bular hökümete işýär. Bularyň kult liçnosti ýamba. Milletin bahýydy, şahsy bahýydyňdan öňde bolmayan adam hiç bir mahal hökümeti basyp almaly däldir. Ve esasen şu ortada gezýäniň köpsüniň Türkmenistanda Jenaýat kodeksy iş kesilen ve daşary ýolda çykyp nämemiş? Ey biz özüň bilen ýaşaly. Türkmenistan milli gahrymany boljak bolýar. Son men şu taýda bir ýerde belli edendim. Men özüm görmedim. Bağışlarsyňyz ýene bir sıra aýtýan bir çykyşy. Soňky döwürler şu Türkmenistanyň bir taraplygy hakynda bir aralyk maslahatlaşyp köp toporlarda zat etýärlermiş. Şu bir taraplygy çekileşi etýärlermiş. Esasy Türkmenistan ýaly bir tarap döwlet dünýäde 6. 7-nji boljak Mongoliýa boljak bolýar şu wagt. Mongoliýa näle Birleşen Milletler tarapyndan goldanaklar. Esasen şol Awstriýa, Monaco, Şweýçariýa, ondan sonra Laos ve soňky döwleti ýadymdan çykardym. Ýöne olan şu Merkezi Aziýa döwleti. Merkezi Aziýa diýende şu Güney Aziýa diýilýär, Güney Aziýa tarapy değiş. Bularyň haýsynda diktatorlyk bar. Ene misal getirendi. Awstriýada diktatorlyk barmy? Sen goňşy döwletiň
Döle daha. Ya misal getiren Avrupa'nın edil ortasında Şvitsarya vardır. Şolorda diktatör mı? Bir taraf devlet. Onun bu dile geçirip Türkmenistan'a çayında Amerikan bazasını koyacak kolyalar ya bir taraflık bize dışarıda çıkmayana ruhsat verenak, zadedenak deyip o düşünce ortağa atmak bir yanlıştır. Türkmenistan'ı men Amerikan bazasını koyan ýagdaýynda Rusya hökümeti gelip Berdimuhammedowyň edil götüni ýırtar bara. Ýatdan çykarmaň şonu. Onu men aýtdym Azat. O güründen aýtdym bar. Onu ýaly bar. Hava bazası var dedim. Temany kötmäden geliň şu nemeni ýa-da neme? Inde yanlış neme bolup biler. Ne hava bazası var dedim. O Polna mesela İncirlik'teki baza var diye aýdym ama hava onu köp kişi Azadyň aýdyşy doğru. Onu köp kişi abarttı mesela. Onu aslında Mary bilen Lebab'ın arasında edilecek boldu. Ondan sonra Putin karşı çıkandan sonra İran'a protif bolan üçün Sarax tarafına nemetler onu ekip koydular. Mesela Rusya da İran'ı gowgörüp durany. Bak men seni bir belli edeyim mümkün olsa. İlkülen Antogulloy diýip bir gulluklar var. Antogulloy diýende razvedka bolýar. Otayda kontrrazvedka var, guru var, oňa men eşitken müňlerçe razvedka var. Daşa ýurtlardan baş o gurumalar. Ve esasen eğer Türkmenistan hökümeti onyala bir çykgynsyz ýagdaý düşün ýurdun içine koşun salacak olsa sadece Birleşen Milletler tarafından Birleşen Milletler diýende OON olýar Rusçasyna aýdym. OON'un konvensiyası esasında ruhsatlı koşun girip bilýändir. Bir taraf devletler onýaldyr. Sadece bir taraf devletim değil. O garaşsız devletin hemmesini onýaldyr. Ondan öňünde ene mysal üçin Putin näme diýe? Men diýe Başar Asad çağırdı, şonuň üçin men goşulma etdim diýe. Arkasına şonu näme diýe? Başar Asad diktatör Başar Asad öz halkyna genosit berýän Başar Asad resmi döwletde hökümetde oturan üçin näme diýe? Men diýe döwletiň başçysyny bolup diýe Rusya goşunyny çağırýan diýe. Çağırma. Yöne Berdimuhammedow bileňiz kim saklaýar? Putin saklaýar. Şo Putin'in edip iti alı oturaydı. Indi gelip men aýtjak bolýarym. Putin ruhsatsız Amerikan goşunyny Türkmenistan'a çäne aldyrar. Ya olmasa ene misal üçin Täjikler bilen Kırgızlar täzirikde şu bitölülük hakynda uruş gowuk almaly başladylar. Ölü yaralış şehitlerim vardır ýadyňa düşen olsa. Döwleta görendirin belki. Näme sebäpli? Kırgızstanda edil 30 günlep Turan Federasiýasynyň döremeği hakynda şo taýda düşündürüşler, şo taýda gumrugy ortadan galdyrmak hakynda, şo taýda Kırgızstanda öndürilen malyň Türkiýede edil şo bahasynda bolmany, ýa bolmasa Türkiýede öndürilen bahanyň, mysal üçin bir sany suw diýelik. Suwun bahasy mysal üçin Türkiýede 1 TL bolsa, Kırgızstandan şo 1 TL bolmaly diýip şonu ýaly bir toplanışyga edip geňeş etdiler. Ondan sonra näme etdi bizim Kavıyçkada Kreml hökümetimiz? Hamala Täjikler bilen etnik Kırgızlaryň arasynda gowuk galmaly turdy. Olam näme üçin suwun üstündemiş? Ýatdan çykarmaň. Ana mysal üçin Taliban Türkmenistan serhedine 2014-nji ýylda döwlet asyň azatlykda işlýärdiň o döwürler. Ýadyňa düşýän bolsa. Talibany o Büyük Britaniýa döwletindeki ýaşaýan eýindeşimiz var diýär, bu halk hereketi, terroristik nämesi hereketi däl diýär. Ýöne dünýäniň 123 döwleti terroristik nämesi gadagan edilen terroristik gurumasy diýip ıglan edip karar edin. Bu diýär, ýok bu diýär halk hereketi diýär. Bu daýy bolsa şeýle bolýar. Bada 2014-nji ýylda näme şu Türkmenistan serhetine nämeden şol biziň serhetçilere aýtjak bolýarym uruş bilen baran talibanlar esasy näme etdi?
Haçanda Berdimuhamedov Pakistan, Hindistan, Afganistan'ın baş tutanları bilen TAPI proyektinin soňky reglamentine gol çekenden sonra Kavachkinin içinde Gazprom bize arbitraj suğdu veriyor, qaziyete çekiyor ve Taliban bize topul başlıyor. Bu eğer hakikatte Rusya'nın regionda howpsuzlyga qarama isleyen olsa bu zatlar olmazdı. Tim bolü Srednye Aziyatski döwletler hemmesi garaşsız döwletler arkadaşlığında nämetdi. Ya olmasa SNG değil yani. SNG oyunca biz kolektivni безопасность tarafından kolektivni безопасность NATO'nun analıgıdır bilýänsoň. Kolektiv howpsuzlygy alıp barış. Türkmenistan ve Özbekistan'a o gruba girmeye yönü hizmetdaşlyk etdi. Terrorizme karşı ve ekstremizme karşı anto bilgilerini paylaşma hakkında hizmetdaşlyk etdi. Ne pikir ettiğiniz Rusya'nın Sputnik'i şu Taliban'ın gelýänligine ne Türkmenistan'a habar verip bilmezdi mi? Gerek olsa diýendi. Onun için 20-30 metre çenli beýiklikden nemedi bilýärler, alabilýärler, tanap bilýärler, videosunu, suratını alıp bilýärler. 10 metre çenli düşýän ýerler emma. Şu menem sana şonu aýtýanda, şonuň üçin eger Türkmenistanyň çäginde Amerikan harby aýtjak bolan uçaklarynyň iňmärsi tranzit uçýan harby uçaklary ýa bolmasa logistikany galdyrýan uçaklar bolsa Russiýanyň habary bolardy. Näme üçin Russiýanyň baş elçiliğinde şeýle bir orunbasar bardyr. Olum ataşa, harba ataşa diýip ataşa bolýandyr. Şol Türkmenistanyň çägini sadece razvedka etýändir. Ol islendik döwletden şonýaly. Hatda aýtýarlar, harba näme hakynda gatnaşyk etýär, zat etýär, o yalan. Olur. Hem anto bil näme maglumatlaryny toplaýandyr. Näme mysal üçin paratlarda boşuna mı aýtjak bolýan döwlet häzir oturun. Paratlar, enen parat näme etýärler da garaşsyzlyk. Ne ataşalar o taýda boşuna mı suratda düşür oturýarlar. Olur razvedka toplaýar aslında. Olaryň işi şonýaly, razvedka toplamak. Näli tehnika alındy, näçe sana alındy. Näli hizmetdaşlyk etdi, haýsy döwletler bilen etdi. Näli şonuň TTH-sy bar. TTH diýende taktiko-tehniski karakteristika diýilýär rusçaýdan da. Hem zady bular alyp oturýarlar. Şonuň üçin men bu taýda belki bakynyň aýtýany dogrudur. Ýöne men eger Türkmenistanyň çäginde Amerikanyň harby bazasy bolsa, hökmen suratda bu hakynda nägelerini bildirjek goňşy döwletlerimizden birinji İran bilen ýatdan çykarman nämedir? Özbekistandyr. Ana tawar. Bu nämede ýönesem bile näme demok galaşam gazasy bar hakykatdan hem İran o aýdyşyň ýaly garşy çykdy. Bakay. İran garşy çykdy. Bu temany aýratyn gepleşik edeli. Azat, Timur, Bakay, üçüňiz şu temada. Ýanky meselede goşulýan bu Taliban nemetde Gazprom o meselede o goşulýan o tarafından. Şu taýda biri bir zat ýazýar Bakay. Teret Uzakbayeviç. Döwletbaýhan sen namartladın, meni blog ettin, efirine girdim, ýa-ni Baka sowal berjekdim, onun yalançylygyny ýüze çykarjaktym. İstesen goýman bilersiň blog edip, hem bilersiň ýöne. Bersin. Dur. Burma tursana. Ýöne kimdiňi tanatdyň gowy. Inni Uzakbayeviç. Götüňde gaýratyň bolsa, seret, götüňde gaýratyň bolsa, ýene bir gezek gaýtalaýar. Dogry at bilen çykyş etmän, özüňi gizläp, bilýärmi? Gorkup, bukulup, sümülüp, ondan soňra
göni çıkış edip gören adamlara kimdiňi tanatdyň diýjek bolsaň, bar sıçyk gelýärler, bilýärmi sen ýalaka? Uzakbaýew. Men näme diýdim? Efiri gaýtadan terediň. Sen sepe batyk girdiň. Men diýdim sen kimdiňi tanamok, tanamayan adamy efirime alamok diýdim men. Efiriň düzgünleri bar. Türkmenistanyň bir zat diýip ýazylgy sen adyň. Kimdiňi bilemok sen. Özüňi mi tanaýansyň, eýle beýle meni tana. Sen kim bolsaň, eger biz tanışýan bolsak, ýazaýda. Sen kimine bolsaň, men kimine diýseň men aljak seni. Ya baraýdaly şol beýleki nemelerden. Maňa söýüp düşmanlyk edip görenem bolsa, şatlygy alşymýaly senem alardym. Ýöne sen özüňi belli etmediň. Kapıdan gireňde, bosogadan gireňde ystymylla diýip adaty ýagdaýda saýaň bilen ätlap girmeli bosogadan içerik. Sen götüň bilen götünjekläp girjek bolun. Edebiň, ekramyň ýok. Ondan soň tanatdyň özüňi. Şuýda döwlet Bu dursana maky. Inni götü okurluň aýdýan zadyna göre hakykat adamyň awray kesgitlenýärmi? Özüňiz näme hasaplaýaňyz wapşe? Seret. Tanadyňmy inni meni tanamayan ýokdur. Kim sen wapşe? Sen tanayan ýok. Tanamayan ýokdur. Özüňi tanatmasaň kim nerden tanasyn? Uzakbaýew diýip atpamy. Ya Türkmenistandan ýaly bir lakam bolanýar. Näde tanamaly? Özüňi tanatmasaň. Mene tananmak sen. Onyal Türkmenistan hökümetiniň açyk bolýan provokasiýon toplarynyň zadyna kendini sörme. Esasen şol men bu taýda näme oturjakda demokratiýa diýende demokratiýa hakykatdan eger şu adamlar özüni demokratiýaly görkezýän we öz açyk bolýan söz azatlygyny beýan etýän bolsun şu taýda. Sen şu taýda okudyň da nämeler tesvirleri. Yani bu adamlar ilk ölen ya unutmasın. Men şatlyk şeýhefdi. Men seni aljak gel efire diýdim. Seni meni dinlemen girdiň. Menem seni aýyrýan, sen ýene gelýän. Bulaw etmän men näme deýin? Burtopor bolgunsuz zatlar ýazýan efirde. Näçe gerek duýduruş berdim. Ýene şo bolgunsuz zatlar ýazdyň. Onuň men seni bulaw etdim. Ini häzir emedýän seni. Şatlyk Şykyýew Türkmenistan hökümeti tarapyndan bir kireleýin bulunan bir adam da hökümetine Volnayom diýilýär. Volnayomyny bir provokator şonuň üçin kendini sörjem däl. Ýöne esasen Türkmenistanda demokratiýa döwleti bolandan sonra şu adamlar her biri eden 132-nji madda laýyklykda eden töhmetleri ya adamyň kult şahsiýetine ýetenler üçin we şoňa meňdeş ulakan töhmetleri bar o taýda eýdiler, beýdiler, her türlü. Özüm bularyň esasen dogry gepe söz açan wagtyň esasen seni kemsitjek bolup, esasen moral tarapyndan kemsitjek bolup etýän hereketlerini nesip bolsa täze hökümetde hemme zadyň delili bar, uzak gide oturmaly däl. Video fiksasiýalar, audio fiksasiýalar hemmesi toplanyp dur. Nesip bolsa täze Türkmenistan hökümetinde her bir eden hökümetde işläp ya şahsy niýetine bir gazanç ekleme üçin eden her bir aktivistiniň ten satmak bilen ya gadan bolan serişdeler satmak bilen aýyplanan adamlar ya mysal üçin jinsiýetini ya şoňa meňdeş töhmetler üçin hemmesi qaziýet tarapyndan iş kesilip hemmeňizin çäreňizi görürsüňiz. We Şatlyk Şykyýew diýen adamy men sadece şunu aýtjak bolýan.
vatan döwünü deyip senin aýtmana hiçim hakkın yok. Onu sadece kaziyet belli bir seljirme yaptıktan sonra adama vatan döwünü deyip iş kesip şu taýda gözüne urudup bilýär. Olum ilinde hakikatten delili olandan sonra. Ondan öňünde şartlyk şykyf ýaly. O 171-nji maada laýyklykda hemme seni, meni, o näçsan aktivist, vatan döwünü diýip o diline ak gelsen, gara gelsen günäkärlemek. Bu eýýän bir kanuny bozmak diýmek. Türkmenistanda kanun ýoklugyny döwlet ağa şu taýdan bular suud etýärler. Näme üçin Türkmenistanyň kaziyetiniň ýa-da mysal getiren Türkmenistanyň baş kanuny kepil bolmaly adamyň kanuny bozýanlygyny şu taýdan bular bize suud edip görkezýär. Ina mysal üçin Berdimuhamedow özüni meclisiň başlygyny belletdi. Kanun esasında şunu edip bilmeyenlerin özden bilip dur. Yönettir. Ya olmasa uzayda oturma. Niyaz ölünde. Türkmenistan Başkanı Konstitutsiyada Türkmenistan'ın prezidenti saylovu hakkında kanun yoktu. Doğru değil mi öyle da? Onu bir yılın içinde Türkmenistan'ın şu dördeki deputatları referendum esasında halkı teklif edip şu referendum esasında Türkmenistan prezidenti saylovu hakkında kanunu Türkmenistan konstitusiýasyny kepillendirip bilerdiler. Açık olan yazıp bilerdiler. Ýöne bu taýda näme boldy? İki hepdeniň içinde prezident saýlawlary hakynda kanun kabul etdiler bular. Bu men jinaýatlar aýda otursam bu taýda kän jinaýat. Şonuň üçin şu esasen provokatorlary men diýip ýüzlenmek isleýän. Demokratiya diýäňiz söz aratla diýip aýtjaňyz ýöne unutmaň. Demokratiya belli bir yerde oturýandyr. Başka bir şahsiýetiň haklary ve hukuklary başlayan yerde demokratiya oturýandyr. Ýatdan çykarmaň şonu. Diýendem şartlyk sen ertir ýa büýrün men demokratiya söz azatlygymy beýan etdim diýip bilmersiň. Näme üçin sen döwletiň ýa meniň ýa şoňa meňzeş o taýda iň azyndan 50 adamyň şahsiýetine, kulturyna diýenim üçin, töhmet atanyň üçin sen jazany çekersiň. Özem vatan döwünü hakynda gurrun etjek bolsaň, ilk bilen gitden harby etmeýitdiň. Bize etdik. Biz vatanymyzyň bize belli bir möhletini gulgy edip, vatanymyzy gorap, gullugymyzy etdik. Sen ýaly o men borda men şahsiýetine ýetmeýin indi aýtjak bolýan. Adatta ol şu soňky tesirlere göz aýlap jemläliň bugünkü efiri ýene 3 sagat ýetip gelýär. Aýplaşma liberty saklagy bolan problemaň bardygy düşnükli, emma ol problemaň çözügüdi tökmetlere, provokasiýalara üns bermelik, ýagny ignore etmek, diýsek ýalňyş artmy, gaty dogry. İtürer kerwany geçer etmeli, gaty dogry. Ýöne käbir ýerde halkyň aňy garjaşan wagty şoňa hakykatlary görkezmeseň bolanok. Biziň köplençi etýänimiz halka hakykaty görkezmek. Provokasiýalara, tökmetlere jogap bermek däl. Alihan bir girdi, alamok, neme alamok, efire alamok. Dur, adam. Alamok efire girecek adam özünün kimdigini düşündürmese, belli etmese men efire alamok. Häzir garaş. Almayan sen efire. Yine şol häki yerden nemede otur. Ýa-da otur. Men alamok sen efire. Alamok efire. Yine blog ettim. Yine gelsen yine blog etjek. Adat çıktı. Vaka eşitýänmi? Awa.
O nemeleri yuwaş jemläli, tesvirleri azatsa bolsun. Belki de internete gitti giç Türkiýede. Azada degişli de we geçeli. Azat geldi. Azat Zaten öyle da şu tayda yine bir belli edip geçeyim. Bakı katıyor belki sen özün alınıp bilersin. Yönü kâr eýindeşlerimiz var. Hakikaten belli bir döwletlerin gowuk galmagyna gatnaşan ildeşlerimiz var. Bunu sen döwlet azatlıkda işleyen döwrüňe bu şahsiýetler hakynda ýerde az öğrendim. Men şu taýda şol eýindeşlerimize häzir ýüz tutmaýsyn. Şol adamlar esasen şol özüne kavıçkının içinde biz Türkmenistan'ı yaktı gelecek getirecek, o zadetçe hükümeti basıp alacak diyen adamların toporlarında esasen şolları belli edecek olayan. Yattan çıkarman Türkmenistan'ın başkanlık konstitusiyalı ayaklıkta, Türkmenistan'ın raýaty daşa ýurtun gowuk galmagyna ya iç uruşlaryna gatnaşmagyna hakkı ýokdur. Bu Türkmenistan'ın başkanı konstitusiýadan belliye geçirilendir ve Türkmenistan'ın Cinayet Kodeksundan belliye geçirilendir. Şonu ýatdan çıkarman, bu adamlar eğer siz hakikaten adaletli ve demokratiya ve gelecekte ýakty Türkmenistan'ı gurjak bolsaňyz, bu zatlarym gözüňizi almany açyk goýanym, unutmaň. Ve hakikaten eden olsaňyz täze hökümetde amnistiýa ýa bolmasa hakikaten Türkmenistan hökümetiniň Milli Meclisi tarapyndan günälerinizi geçmek kanun laýyklykdy. Bu kanunu nesip olsa gelecek hükümet tapalı yok. Ben bilmeyen kimin hükümeti olur o taydı. Belki A tarafın olur, B tarafın olur. Yönü şu kanunların yağıttan çıkarman. Eğer şu kanunu yağıttan çıkarıp şu adamları sırada amnisti verilen olsa, şu adamları bilim, bu adamların özünün perle karadığını. O aytti ya biz baralık milli arşivi açarız diye. Arşiv açıp ne mi çıksın? Niyazviyalı kağızına yazılan hatlar yok çok mu? O izmenik rodin diyen nemeleri. Şolar yok çok olayam. Ya olmasa o ecesinin vaktinde yazını düşen oza kahraman eden de. Milli arşiv esasen Milli Meclisin İngiliz'nin 4 partisinin, birbirinin kararsız partisinin gözükçülüğünde olmalı. Şu taýda belli bir komitetler olmalı. Komitet diýende şu partinin içinde. Şu Milli Arşivin hakikaten kızıklı maglumatlary gorap saklamak hakynda. Döwlet da belki men häzir köpse näme dip biler de, açyk goýan, tanqid edip biler. Haýdar sen kim zat diýip. Yönü esasen köplenç men şu maksatnamany işleýände lustrasiýa ederiz. Gelenden soňra lustrasiýa ederiz. Lustrasiýa näle etjek? Halk lustrasiýa etdim şunu üçin. Bularyň aýtdan zady eýen kanun bolýar ýa köpsüniň. Lustrasiýa näle edilýär? Lustrasiýa millet tarapyndan saylanan deputatlaryň Türkmenistan'ın prezidentine ınanılan ınamı ödemediği için deyip Türkmenistan'ın prezidentine hükümetten ve devletten çeklendirmek deyip devletten ve hükümetten çeklendirip bilyendir. Inamı ödemediği için deyip lustrasiýa Türkmencesi şu oylandır. Yönü hazırki deputatların Berdi Muhammedov'u lustrasiýa edip bilecek güçtü mü? Öyle daha. Sen özün cevap vere istesin. Yok. Bu tema başka tema. Bugünkü bizim temamız umuman şu soňky döwürde, soňky günlerde Türkmenoglu bilen Baky iki toparyň arasynda uruşdurdylar. Şu uruş söwüşüň dawa jenjeliň arkasynda gaty howply erwet işler ediljek bolýan ýaly.
şu dawa jenjellen söwüşden käbir bedenefsleň haramhorlaň bir şundan özüne reyting ya şoňa meňder saatlar bekwit çıkarjak bolýan ýaly görünýän ýerler bar. Şoň üçin şu meseleni aýyl-saýyl etjek bolup bakyn. Şoň üçin çağırdym men şu gün. Inni 3 sagada ýetip gelýär efirimiz jemläli. Başka temalara aýratyn edeli. Meselem teň bilen 2 bölüm gowy gepleşik etdik. Edil şu günkü tema bilen baranşykly. Türkmeniň geljeğini ogurlanlar diýip ýadyňa düşýän bolsa. Doğru. Hut şu topar bilen baranşykly da şol. Şu toparyň etmişleri bilen baranşykly. Tomaşaçylar seretsin arhiwi. Haçan aýdyrly hakykatlar. Haçan dogry baha berildi. Käýerler aýdýar da neme baka aýtmadyň, şowat näme aýtmadyň, etmediň bakam aýtdy. Ýere gelenne adat gaýtpaýpam aýtdy ýere gelenne. Siz psikolog ýagdaýda psikolog taýýar däldiňiz. Men Bakyny 2018-nji ýyldan bäri tanaýan öýtjäne Baky. Facebook'ta da yazışıyorduk sen bilen. Facebook'ta yazışıptık bir kez. Men şu 2018'de ýadyma düşen mezun olan ýyllarym tamam Baky bilen tanışdym. Ondan edil günümel özü bilen tanışmadym. Bizi bir eýindeşimiz hakykatdan tanıştyrdy. Eýindeşimiz diýende şu belli bir aktiv. Biz o döwürler aktivistdik. Ve şu döwürde şol eýindeşimiz bilen biz Koordinasiýon Sowetinde oturýardyk. Hakykatdan. Koordinasiýon Sowetinde men häzir adyny aýdyp oturmaýyn. Şol raýatyň şahsiýetiniň adyny tutmany hukum ýok. Onuň nämesi hopsuzlygy üçin. Gerekken. Şol eýindeşimiz bilen tanışyp hakykatdan şu döwrüň düşünjesinde bizim bir näerdiýsem bir Türkmen halkyny hakykatdan azad etjek, şo motivasiýasyny, şol demokratiýa ymtylşymyz güýçlüdi. Ýöne men ondan öňde 2016-njy ýylda Geldağa bilen hyzmatdaşyk, 2016 diýen 2017-nji ýyldan bäri Geldağa bilen hyzmatdaşlyk etýärdik. Ýöne belli bir meselelerden ýolumuz aýryldy. Şonuň üçin aýtjak bolsam gowy kalmaly bolmady hakykatdan. Sadece belli bir meselelerden ýollarymyz aýryldy. Ve 2018-nji ýylda ýalňyşmaýan bolsam şol Ömürzak Ömürkuliýewiň meselesi ortağa çykdy. Şonda men hakykatdan şol eýindeşimiz bilen aramız juda da ýaklaşdy. Men onu tanamaýadym. O hakykat aýdyn, men tanamaýadym. Maňa özü çykdy. Siziň etdiň hereketlerinizi zatlaryňyzy eşitdik. Şeýle bizem wagtynda belli bir velayetdi. Şoň ýaly siziň etdiň hereketlerinizi ýaly etdik. Şonuň üçin bu hakynda gelin bir hyzmatdaşlyk edýlik diýip men bilen orta bilelikde hyzmatdaş edip başlady. Ýöne men Bakyny şahsiýetini ýa bolmasa şol eýindeşimiň ýa ýene bir ýanda bir eýindeşi bardy. Misala getiren men oňdoşum diýsem ýalňyş bolmaz. Şahsiýetlerini tanamakdym, dogrusyny aýdym öyle da. Ýöne Koordinasiýon Sowetinde oturup köp zady hakykatdan seljirmäne öğrendik. Kimin kime näme etýändigini öğrendik. Şu aýtdyňa bir Türkmen birazjyk şu demokratiýa ymtylyp başlagan wagtda şu hukman suratda biri çykýardy. Ýöne men bir zady açyk bilen Berdimuhammedowyň ölümi hakynda habar Türkmenistan hökümetiniň bilerek diýende bilgiçleýin eden bir proýektidir. Men şu döwrüň şu kanuny biz şu eýindeşim bilen nägilelik bildirip şu taýda Koordinasiýon Sowetinde oturan eýindeşlerimize nägilelik bildirenimizde bizi terrorizm bilen apinýat etdiler. Bizi hökümeti işleyen diýip apinýat etdiler. Ýöne biz Häzir maňa aýdyp oturlaşan. Türkmenistanda diýdim. Prezident ýaly adam ölse, Türkmenistanyň milli howpsuzlygynda, Türkmenistanyň Goranlyk ministrliginde, İçeri işler ministrliginde we dürli goşunlarda ilki bilen harby ýagdaý gylan ediler. Harby ýagdaý diýende kazarmeny palajeny bolar,
usileni olur. Yönü bu Berdimuhamedov ölen vakti, öldü diyen gurrun çıkan vakti hiç usileni yok da. Yani misal için Niyazov köp çeşmeleri aytdı 17. dekabrda öldü diýerler. Rusların çeşmelerine seyretsem. Yadyňa düşen olsa. Yönü şol hakikaten 18. dekabrdan Türkmenistan sıklaşıp başladı. İçeride koşullar, serhede hem polisiya işgärlerini uğurladılar, avtomatlı zatlar, Özbekistan serhedine, İran serhedine hemmesini komandir avayd edip. Hatta iňmersin 12 ças, şu 12-01 harby bölümleri Türkmenistan'ın içindeki hemme şehirleri blok post ýaly hukmunda içeri döktüler hemmesini. 21. dekabrda Türkmenistan prezidenti 20'sinden 21'e gijesine geçende yürü tapataýyn durduğu sebeple aradan çıktı diye ayttılar. Ene näle Türkmenistan'ın bir hükümetinin başına gelce adam tapadı yok. Özünün fundamentini nämetýändir. Dünýäde doğru taýarlaýarlar. Ve geçici hükümeti bilýän olsun kamuoyun diýerler-de Türkçe aýdanda şol Türkmenistan milletine beyan etmezden öň hemme zady taýin edip ondan sonra beyan etýärler. O prezident öldü diýsen o taýda bir kanunluğa başlar. Yani köplünçön ýaly bolýar da. Ya misal üçin taryh alalyk käne buzawym gide oturmaýan. Aleksandr Beyk diýerler-de. Näme? Beyk İskender diýerler-de Türkmençeden aýdanda. Beyk İskender ölende näle oldu? Wahanaly oldu. Hemme serkerdelere bu taýmenki şonda bir olardy da. Ýöne Mehmet geldi aýerdi bilen Recep derdimi şu Akbat Recep. Ora Recep ikisi Berdimuhamedov o da şolduğu üçün yerine getirdi. Son Recep gözüne attı. Mehmet geldi aýerdi fem 2 ýyl galmyn hadi sen pensiya gitdiýinden öz sıntaşyny berdi näme goranlyk ministri edip belledi. Özüm durmuş oňça raýat ministrlikde işleyen adam Aştu'da işledi. Aştu diýende o Aşgabat Telekom nämesi vardır. Öjüklerini aratma şu. Şonda işleyen adamı bir gün içinde polkovnik edip goranlyk ministrine nämetdi belledi. Dinläme. Bu arada bu aýratyn gurrunda ýöne aýtjak bolýanym. Indi şu tökbetde şu efirde jemläliň Marcus Aurelius başka kanallarda da gowuk tesvirler ýazýar. Men özüm göremok ýöne Marcus'un ýazan tesvirlerini screenshot edip ekranyň suratyny alyp maňa iýerýärler. Marcus eliňe güller ötsen, hakykatdan gowuk soraglar zatlar tesvirler ýazýar. Sen ýalaky tesvirçiler pikir taýdan göreşýän ilgün mähbetli aktivistlerimiz bize gerek gyzylan gymmatly ömrüňiz ok bolsun. Ine şu taýda sen şu tesiriň bilen şuňky efiri men jemlätim gelýär. Biz beýdip bir-birimiziň sırtymyza açyp bersek, ýurdam ellen gider diýe. Inni Marcus aslında sen özüň gowy düşünýän şu aýdýanlaryňy. Ýöne men öz pikirimi aýdaýyn. Şu bir-biri bilen söwüşýänler şuň Garajoglan bilen gepleşip goýduk. Garajoglan sorady menden. Menem öz pikirimi aýtdym. Bular hojoýynlary barazyk bulara neme berdi, ýytyar berdi bolan. Bular kürsüň üstünde bir-biri bilen gemirişip başladylar. Ýurdy ellen gidirjek bolýanlar şolar. Şoň üçin gaýrat et. Şu tesiriňi degişli ýerde ýaz. Senden haýyş. Bolýarmy? Orlan gelecek diýip. Döwlet aýdym da. Hawa baky. Ýa aýda oturdular şu biz haýsy tarapy seçelim, kime neme edelim. Onu tutsak munyal diýip neme günah atýaňyz muňa munyal diýip aýda oturdular. Ine hazır Azat şunu bizim mene düşündürüp bilmedim şu wagt. Doğru dürüst men bilýän ýa gürleşine men biraz bozuk bolan üçin. Yani Azat şunu goýja düşündürdi mesele. Bizim esirden beri aydyp oturan zatymyzy aydyp berdi.
Aslında şu tayda da indi şundan sonra düşünmem bolsalar nememiz yok yani açacak bir nememiz mi yok. Neme diye aydalı. Ve ikincem yine bolu oturan oyunları bir men aydamak bu tayda. Yani Tamam. diyeler bak yalancı bak ne. Yok, ben de Yani başka yalancı ne demek? maksatda. Mesela borcum yok. Bakı. Mesela Maksat başka. yaşadım. Men şol ýaşyla eger şol ýaly buyruk beren bolsam, men ýaşy ululugyna syýlak etýän, hakykatan syýlaýan. Ve hakykatan şol Marcus Aurelius dälmi? Şol Marcus Aurelius diýip bir näme tesir ýazdy dälmi? Şonuň aýtýanyny men bütünlüýini goldaýan we ünseren bolsaň soňky döwürler hiç kim tanqid etmeýändir, hiç ýerde öz düşünjemi beýan etmeýän. Esasy bolan Türkmen halkynyň gelejegi. Şonuň üçin men bu adamlara hukuk tarapyndan iyi işlem Marcus Aurelius dogry. Hukuk tarapyndan hakykatdan meniň şahsyma ya misal getiren näme men dil getirdi ya olmasa açık bilen janyma hop agandyrjak boldugyny şaýatym bar, zadym bar, hukuk işini başlatsam hiç kime doğrusunu aýtsam goğlan bolmaz ya bir näme bolmaz ýöne Türkmen halkynyň umydyny gaçyrarlar bular. Aýdarlar şu adamların biz inanıp aýtjak bolýan Berdimuhamedow hökümetden näme delikmi diýipdi. Bularyň özleri bir-birine ulaşyp bilen diýip aýdardy. Atı Bular doğrusu. ulu märekiň öňüne, toýuň öňüne özüne lider diýdi, bir başlyk diýdi ýa beýleki ýanky diýdi, diýelikde misal getiren. Ene misal üçin biz Türkmenistanyň Tawon paýlap ýörler. yok Türkmenistanyň çäginde hakykatdan kanun esasında resmi taýynyň resmileştirilmedi Türkmenistanyň Demokratik Liberal Partisi. Biz kanuna laýykly, şu döwrüň kanuna laýykly ustabymyzy ýazdyk. Ýörejek ýolumuzy ýazdyk. Hakykatdan hemme zadymyzy edip Türkmenistanyň adalet ministrligine, Türkmenistanyň çäginde siýasy ütgütmeler ve özgörüşlükmeler getirmek üçin Türkmenistanyň adatdan daşary ilçihanasynyň İstanbul şäherindäki konsullugyny biz öz resim dokumentlerimizi tapşyrdyk. Şondan bäri hiç ýerde ne habar bar, ne jogap bar ve hakykatdan näme diýip. Şonuň üçin men kabullanýan, biz kanun daşara şu wagt. Men şonuň üçin partiýanyň adyny köp wagt bilen soň döwlet daha ulanmaýandyr. Ýöne hereket olup biz Türkmenistanyň milli görüş hereketi. Bu taýda her welaýatynyň aktivistimiz bar, her zatynyň. Bizde bärde ideologiýa ýok. Ideologiýa diýende biri dini adam bolup biler, biri kommunist bolup biler, biri misal üçin bağışlarsanız käwagty meni günäkarlaýarlar da Azat Haýpaýew LGBT'nin başçysyny zat edip. Ýöne men eýindeşimden çemen bilen biz Türkmenistanyň çäğinden etnik Türkmen olup, aýtjak etnik dälden Türkmen olup Türkmenistanyň içinden çykan sadece bir gelin kız aktivist diýelik ve belli bir toporuň ýolbaşçysy men adyny aýdyp oturmaýyn, adyny ulanmana hakkym ýok. Belli bir hakykatlar yüzü açık aýtýan adamy şona käwagt aýtýarlar da o Büyük Britanya'daki döwletinde oturan o birazcık spirtli içkilere nämesi bokurduğunu saklap bilmeyen o dowamly günäkerler. Şo näme bilen biz 135-nji maddany Türkmenistanyň çäginde hakykatdan reforma esasında ýok etmelidik. Misal üçin belli bir seks cinsiyetin misal men indi bize mahsus biz Türkmen bize mahsus olan haysiyetimiz var. Bize maşalı gymmatlıklarımız var. Ýöne belli çağlaryň dowlan olsa misal getirende belli bir çağlar dowlupdyr da näme derikinde o bendeçilik diýerek de adamçylyk bolýandyr. Näme biz onda Berdimuhamedow ýaly, Ýaňazow ýaly şu wagtdan eger ýene siz bizim halkın garasy zady diýip aýryp başlasak bizim Berdimuhamedowdan näme ütkeşiklerimiz bolar? Türkmenistanyň Jenayet kodeksy 1968-nji ýylda şu döwrüň Sowet Türkmenistanynda ýazylan kanunlar häli böleçe ýöräpýär.
Modernizasiya hiç ele geçiren hak. Şonu geleceki Türkmen hükümetinde, Türkmen cemiyetinin bundan beýle milli gymmatlyklaryny ve başga gymmatlyklaryny beýan etmek üçin reforma getirmeli. Bunu unutmaly. Şonuň üçin ana o Rossiýada oturan bir marazmatik vardır. Russiýa hökümetine işleyen. Meni o dowamy şu belli bir cinsiyet tarapından обвинять etýär. Şu nämelerde deňýärdi. Men şol raýaty özüm prekrasny diýär menim heteroseksual boldugymy. Ýöne dowamy şo diýärdi, başlarsyňyz medeni dilinde aýyp bolsam başlarsyňyz hormatly ildeşler. Ýöne buların etdiğin işi aslında sadece Türkmen hükümetinin şol opozisiyanın, hakiki opozisiyanın yaptığını çıkarman. Benim özüme opozisyoner deyip bilýän däldir. Näme üçin öňde? Men belli bir hükümette işlemedim, yazat etmedim. Ýöne hakiki arasy opozisyonerler etdiğin işini, ya olmasa bizim etdiğin işimizi biz çıkıp 7-24 YouTube'da bir 5 gram iş etsek 100 gram söz edemzak. Dilin sünkü yoktur. Yatın çıkarma. Bular özünü zat diýerler. Biz diye onu halas ettik, bunu halas ettik. Türkmenistan'ın çayında bular tutuldu, Aňyrkylar tutuldu. Biz advokat tuttuk, näme etdik zat diye. Ben şol eýindeşme men şol wagtda aýtdym. Türkmenistan'ın çayında hukuk ya advokat rolü yoktur döwlet abi bilýän bolsaň. Ve adam hukuk goraýjy darlarym yoktur. Bu yalansız şeylere koyar. OBS'ye ya ona näme etýärler, jaň etýärler de Türkmenistan'da. Biz eýle belli topurdy. Fransa'daki eýindeşlerim aýtjak bolan, eger siz Fransa hökümetinde hakykatdan sertifikatyňyz bar bolsa, çykyryň ana görkezin. Registrasyamız var. Hakikaten şeyle topurun şu tayda şu şeyle daha da etecekliği hakkında sertifikatı görköz. Ene men size şu taydan hakikaten diskusiya olur mu? Näme bolsa ana çağır yani. Ene bar bolsa elinizdeki şu kepiylem getirin. Şu sertifikatın nomeri hakikaten reyestrden görüp biler ýaly bolsun. Reyestrde biz Fransa hökümetiniň reyestrine girip şonu barlygyny ýoklugyny bilmek üçin. Yok olsam o orok firmanızın sertifikatı gerekler bize. Bize sizin şahsı telekeçilik işinizin sertifikatı gerekler. Gep aýtýarlar ağlamalyk ýagdaýymız var wagty o wagtynda İlbe doğru aýtdy. Ağlamaly ýagdaýymız var wagty Güllüs diýär, ýöne hakyky o ağlamaly ýagdaýymyzda gülüp nämedir galaç o gülmeli bolýar. Ya olmasa misal üçün şol didar diýdi ondan sonra beýleki 2 sany eýindeş çykartmışyňyz. Çykaran bolsaňyz görkezиňde şol adamlar şu gözüne düşse siz öz aýtýan ýalaňyzyň özüňiz bir düşünýäňizmi? Türkmen hökümeti de tutordany onu näme soň boşadyrmy? Döre da. Wala ya bular ertekilerde ýaşap. Borlay günäsi öz oýnuny. Borda bakýdy. Bola sağlygyň ýene bir sapar. Sağ ol. Habarlaşyp duralım. Aktual temalarda halk bilen pikirlerinizi paýlaşyp duruň. Hawa, ýene-ki efir duşuklarymyza çenli köp sag bolun. Tesirler bilen şu efiri alyp baran tesirçilerimize köp sag bolsun aýdýan, elleri dert görmesin, toýundan aýsyn. Allah ýalkasyn. Bakıcan sag bolun. Toýda görüşeli. Emmemiz. Allah kuwat versin, sabır versin. Amin, sağ ol. Häzirrak bolup, sabırly bolup. Hawa. Yo, men sabırlı adamdarım. Sag bolun, giýjäň rahat bolsun, sag bolun. Düşünene az adam düşündürendir ya. Azat sag bol. Gowy düşündürdi o bire. Hawa toýundan aýsyn, sag bolsun. Allah sağ olsun. Tomoşaçylar hemen sag bolun, alyp bardyňyz. Şu günkü efiri saglyklary görüşelim.
bağışlan, gaty giç başlap, giç tutarýas. Şunu gıytka wagtda bir kadalýa getirjek boluruz. Netip bolsa, onda häzirlik çok sag bolun. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Bak sag bol. Toýuňyza gaýsyn.